بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن شاء الله تعالى ينقطع من دوامي قلب يتنير مذمنيرة الموضع السادس التنجير في غمام صلى الله عليه وسلم أمر بياننا نام التنجير بموضع دشنان آدم ده هيç قصر نام شركة يان آدمين مشرك تغنى نام شبهة قالميا نام دي قصة الردة بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم فمن سمعها لا يبقى في قلبه مثقال ذرة من شبهة الشياطين الذين يسمون العلماء يسمون العلماء يعني شيطانın şübhetinden zerre kadar näme zat qalmaya diye. Yani qiynan sanam şu şeytanlara şu kim diye atlanırlıya diye ulema diye atlanırlıya diye. Şunu. Ve huwa qawluhum näme ulema atlı şeytanın salyan şübheti näme. Hada ve hiya qawluhum hada huwa ash-şirk. Yani huwa şu zat şirk diyorlar. Doğru değil mi? Lakin yekulun la ilahe illallah yani olur la ilahe illallah diyorlar diye. طيب لا إله إلا الله دي بشركة مشرك ولا نقمة ومن قالها لا يكفر بشيء كم شو لا إله إلا الله دي دم ناهي لخالة دشتد أول آدم نعمة كافر ولا نقديدler şey dibam نعمة شو لا إله إلا الله دي مشرك شو لغة çıkan müşriklerin arkasından alayan نعمة şeytanlar var diye yani qiynan tamam şu at zamanı da şolon adı şeytan diye olur yusemmun ulema diye atlanır yalar diye bu نعمة متني إن نعمة إدليان قيد لنا ثلاثون شرخنا قيد لين نعمة يا شيخ فوزان حفظه الله يقول علماء الضلال ها ضلال علماء الأرضية ها آذغن لغن كفر علماء الأرض نعمة دي الأرضية عبادة القبور والذبح لها والنذر لها ليس من الشرك قبر parasılık olur ibadet etmeklik والذبح لها ve olan şanına damaklar salpya olan yoluna näme aydılan canlılar kesmeklik ve nedru laha yani aydılan canlılar etmek aydılan canlı vermek nedru niyaz etmeklik leyse mineşşirk bu zatlar şirk değilliyalar diye madamu ennehu yekul yani bir musulman şu zatlar estede näme yönü la ilahe illallah dide demi fe hadihi'l umur la tadurruhu diyorlar yani la ilahe illallah dedim sen şoňa seret diye bir adam la ilahe illallah diyenden son qabra çokunsun, öller çağırsın qıssananna. Ha? Kufur şirk diýilen zatlaryň hemmesini etsin, oňa näme ziyany yetmeýär diýerler. Ne hakykatda şoň sözü näme? La ilahe illallah diýip şu zatlar etse, ha bu eden şirkinin kufrun la ilahe illallah diýen adamsyna peýdasy ýok diýäniň hakykatda sözü näme? Hada tanaqud diýär. Tanaqud demek näme? Gapma garşylyk diýär. Bu nämetdi gapma garşylyk jemledi. Hiç asadan gapma garşylyk bir ýerde jemlenmeýär. Hak bilen batyl, küfür bilen iman bir ýerde jemlenişmeýär. Şoň şu näme diýerler? El-Qur'anu wel-lihanu fi qalbi 'abdin la yejtemi'ani diýer. Qur'an bilen Rahmanyň sözü bilen lihan, şeytanyň sözü, ha, aýdymy bolsun, küfür sözü bolsun, bir müminiň kalbynda jemlenişmeýär diýerler. Enne sen la ilahe illallah diýäň diýer. Dogry dämi? La ilahe illallah manysy näme? Bir Allah ibadet et, Allah'dan gaýry hiç zat ibadet etme diýen. La ilahe illallah manysy şu etýän adam näme? Allah'dan gaýra ibadet etmeklik. Qabra çokunmaklyk. Gapma garşylyk jemledin sen. La ilahe illallah diýse de näme? Soňam bir Allah ibadet etmeli. Allah'dan gaýra ibadet etmeliler diýdi dämi? Şondan soňam Allah'dan gaýra ibadet etse ziýany ýok diýsen näme? Gapma garşy bolýar. Keyfe yekul diýär. Nädip sen beýdi bilýän diýär. Yani nädip insabyň çatdy, nädip imanyň çatdy diye Allah'dan gorkmadın, utanmadın, uyalmadın diye. Nädip beýdi biljek diye. La ilahe illallah diýen diye. Yani Allah'dan başga ibadete haqqyl zat ýok. Yeketek doga dilege edilmeli Allah diýen. Yeketek gurbanlyklar, damaklar çalınmaly. Aydylan janlar edilmeli Allah diýen. Gyssananda çağırılmaly Allah diýen. We yed'u gayrallah we ýene de Allah'dan gaýryny çağırýar diýen. O näýli bolýar? Bu hiç gaçan jemlenişmeýär diýen. La ilahe illallah diyem şunlara küfür şirki işleri etmeklik bolyan mı olsa la ilahe illallah'a ziyan vermeyen mi olsa izen ma mana la ilahe illallah ona la ilahe illallah diyenin neyme manisi var diye neyme peydası var diye on am manisine gelmesen on talep etýänlarına gelmesen on gaýtarýanlaryndan gaýtmasan neyme manisi var diye la ilahe illallah leysat mujarrad qawlun yuqalu bil lisan doğru düşünüyor la ilahe illallah sözü diye
ona iman etmesizden, on buyurayan adına gelip qaytarayan adına qaytmasızdan diňe bir dille aýdylýan sözlerli. Dille la ilahe illallah diýdiň bolly gutordy. Nämeseň ediber oňa alaq diýip düşünmelilerli. Bella budda en yekuna qawlan we ma'ahu amal. Hukmani suratda şu sözü diýdiň däme? Dille la ilahe illallah diýdiňmi? Şoňa hukmani suratda kalbyňa inanmaly. Yeketek ibadete haqqal bir Allah, ondan gaýry ibadet zada gaýry ibadet etmeklik bolanok. Ondan gaýry ibadet edilse de ol ibadet näme? Batyl bolýar, şirk bolýar diýmeli. Ve ma'ahu amal ve hukmanam amal etmeli. Birinji edilmeli amalam näme? Tawhid. Ve näme? Terkem amal hasaplanylýar. Birinji terk etmeli adam näme? Şirki taşlamaly, namaza gelmeli. Beýleki farz we wajib diýilýänler etmeli, haram diýilýänlerden aýtmaly. Lianna la ilaha illallah kelimetun azima diye. La ilaha illallah ýöne bir näme? Manisiz boş söz däldi. Bu gaty azim söz diye. Allah şu sözüň näme? Aslyna getirmek üçin insu jinsy yaratdy diye. Allah Taala şu sözüň manisini ýerde dikmek üçin göwü asmany yaratdy diye. Şoňa gelenler üçin peşkeş edip cennet yaratdy. Şoňa gelmedigen näme? Azap bermek üçin dogdak yaratdy. Şoň üçin bu sözüň näme? Laha ma'na, bu sözüň manysy bar. Manysy diýilýän sözlerli. Ve laha muqtada, we bu sözüň talap etýän zady bar. Sana gel et şu sözü diýen, mene şu söz sana şunu buyurýar, şunu et diýer. Ve şu söz näme? Sana gaýtarýan zady bar. Şu söz seni şu zatlardan gaýtarýar. Gaýt diýer. Ne geliň bileliň. Bu sözüň muqtadasy näme? Talap etýän zady näme? Ve muqtadaha, birinji talap etýän zady näme? En yuhlisal mar'u el-ibadete lillahi azza ve cel ve en yetruka ibadete gayrallah. Birinji bilen näme etmeleken her bir adam el-mar diýen adam. Her bir adam näme? Birinji şu la ilahe illallah talabyna geljek bolsa ibadetlerini halisan lillah etmeleken. Ibadetlerini näme arasa Allah üçin etmeleken. Doga dileklerini, aýdylan janylaryna, nezir we niyazlaryna, tewekkül dayanjyna Allah hiç bir zady goşmalyken. Ve en yetruka ibadete gayrillah ve Allah'dan gayri ibadet eden zatlar ve hayru umid edip ýoluna çykan, uğruna yıkılan zatlar ve hemmesini taşlamalyken, bir Allah sığınmalyken, Allah tevekkül etmeleken, bar hayru umidini Allah'dan dilek etmeleken, Allah'dan soramalyken. Fellezî yekuluha ve lem yetruk ibadete gayrillah la tenfa'uhu kelimatu la ilahe illallah kema yekulun. Kim de kim näme yekuluha? Bu sözü aýtsa da diye la ilahe illallah diýenden soňam lem yetruk ibadete gayrillah. Allah'dan gayra ibadet etmekliğini taşlamasa la tenfa'uhu kelimetu la ilahe illallah. Bu sözü diýenniň la ilahe illallah diýenniň peýdasy ýok. Emma diýmedigiň näme peýdasy bar? Bir aslan diýenak la ilahe illallah diýenak. Ona hüccetini diýip dawa edip bilýäsmi? Dawa etmeýär. Şu la ilahe illallah diýip şu küfürler, şu şirkler etýän bolsa dawasyz buna müşrik diýär. Emma bu söz diýmedik adamda dawa etmeklik näme bolýar? O diňe akmaklyk bolýar. Fellezî yekuluha ve lem yetruk ibadete gayrillah. Bu sözü diýip Allah'dan gayra ibadet etmekligini taşlamasa la tenfa'uhu kelimatu la ilahe illallah. La ilahe illallah sözü amal etmesizden ýöne diýmeklik näme peýda diýjek geleken. Kema yekulun, emma näme ulama atly şeytanlar näme? Ýok, peýdasy bar diýerler. La ilahe illallah diýip nämese edibersin, insan o cennete düşýär diýerler. Ýok, o batyl. Kim şu şirk edibem, la ilahe illallah diýip şirk etse de tövbe etmän ölse, cennete düşýär diýen bolsa şoň öýden müşrik. Näme üçin? Sen näme müşrige müşrik diýip bilmedi. Eda müşrigiň näme dinini düzeltdi, dinini dogry saýdy. Şoň öýden näme bolýar? Kafir bolýar. Şu şeyh başda näme diýdi? Min şübheti şeyatin ellezine yusammawna ulema. Ulama adyny göterýän şeytanyň şübhesinden sypýar diýe kim şu zatlara düşünse. Kema yekulun şey diýerler diýenlerine de la ilahe illallah diýdimi? La yadurru ma'al iman kufr diýerler. Kema anna la yadur at-ta'a ma'al kufr diýerler. Adamda kalbyna, bir adamyň kalbyna kufur oturdumy, näme tagat etse peýdasy ýok diýerler. Edil şoňalygy. Biriniň kalbyna iman oturdumy, näme kufur etse ziýan berenak diýerler. Mysal alýar. Bir kafir Allah anana peygamber anana goýan musulman diýen. Namazda goýsa peýdasy barmy? Peýdasy ýok. Näme üçin? Kafir bu. Kalbyna kufur oturdy. Hac etse peýdasy barmy? Peýdasy ýok. Köpek dağ ýalakda gyzyllan sarp etdi.
Gelibem şu at kafirler bizden näme bizim musulman halkymyza gumanitarny pomoş dip kömek berýärler. Sadaka niyeti bilen. Bizim Türkmen halkymyzy hristiýan etmeklik üçin. Peýda etmem şolara. Näme üçin? Yani olan kalbinde küfür var. Küfür ayrılmasa tağat kabul bolanok. Enne bular şuna ölçediler. On kalbinde küfür oturdu eden tağatynyň näme peýdasy ýok diýdiň dämi? Küfür şoňalyk näme dogry amallan tağatlan kabul bolmaslygyna sebäp bolýan bolsa diýe. İmanam kalpde otursa diye küfürün şirkin ona tesir etmezlik näme etmesizligine sebep bolýar. Ol batıl gurrun. Allah Taala öl aýdyp otur näme? Qad kafartum ba'da imanikum diye. İman edenizden soň kafir bolduňuz diye. Indi sen gelip Allah dine öwretmelimi? Ya indi biz gelip Allah dine öwretmelimi? Ýok, ebeden. Allah Taala näme? Qad kafartum ba'da imanikum diýdi. Adam şu kalbine iman oturan soň kafir bolup bilýän eken. Adamın kalbine iman oturan soň kafir bolup bilmeýän bolsa, Hanefi mezhebiniň kitaplaryna okan. Näme diýip ýadyk? Bab hukmul murtad. Musulman bolandan soň näme? Kafir bolanyň hukmy. Şafii mezhebiniň kitaplaryna gaýdyp görelem. Näme diýerler? Bab hukmul murtad diýerler. Musulman bolandan soň kafir bolanyň hukmy. Maliki mezhebine edil şoňalyk, Hanbali mezhebine, Zahiri mezheplerine bar gaýdalyk. Näme diýär hemmesi? Murtedin hükmü diyen näme? Bäp ýazdylar öýreti kitaplarına. Murted diýen kime diýilýär? Kalbyna iman oturan soň, musulman bolan soň näme? Dinden çykany murted diýilýär. Onda bu ulamalar hemmesiniň hyýalyňyzda şu alim adyny göterýän şeytan ýürekli, şeytan dilli, şeytan hüjjetli näme? Müşrik alimden inne sözü dogry bolýar. Ebeden olan sözü näme? Elifinden ýasyna çenni batyl bolýar. Şulan gyny dogrulanyň sözünden batyl bolýar. Şoň üçin näme? Bir adamyň kalbyna küfür oturan bolsa, küfür aýryly bilýärmi? Aýryly bilýär. Edil şoňalyk bir ýeriniň kalbyna iman oturan bolsa, imanam atyr näme? Aýryly bilýär. Ýöne bulan sözüni hiç kim pikirlänip, ýöne ýanqyalyk näme redetdiýär. Aslynda bulan sözü ýanqa kıyas etdiler ha. Küfür oturan soň tağat peýda ýok diýdi. Onda küfür oturan soň tağat hiç gaçan küfür aýry bilmeýän bolsa, onda ne edip kafir soň musulman bolýar. La ilahe illallah dip musulman bolmakluk tağat dämi? Tawhide gelmek, İslam'a girmeklik tağat dämi? Haçanna kafir şu tağata gelende kalbynden küfür göterilýärmi, göterilýär? Göterilýär dämi? Onu kafir zat etseň şu imanam göterilýär. Onu näçe tağat edene de kafirlik göterilmeýän bolsa, onu kafir diýilýär. Hiç kim musulman bolmaly. Hemme musulman bolan sahabalardan da musulman nälimel bolýar. O batyl gurrun o. Oyna şeytani kıyas ol. Şunuňmy? Şeytanyň agzyna atan lukmasy boldy ol. Pikirem etmediler. O tağat dine girmekligem tağat. Dine girdi tağat etdi. Şu tağat, şu iman küfrü götürdü dämi? Kalpden küfür göterilýän bolsa kafir tağatda. Kafir küfür şirk etseňem näme? Kalpden iman göterýär. Emma bular näme diýerler? Ýok. La ilahe illallah diýdimi? Diýeniň di, edeniň et, kılanyň kılýa. Sen hiç gaçan näme dinden çykamak, insonunda näme şu la ilahe illallah sana iru güç peýda diýär. Bu kimlen gurruňy? Bu murjiýalar gurruňy. Şunuňmy? Bu näme? Soplan gurruňy. Bu müşrikler gurruňy. Näme etmeleken la ilahe illallah talep etýänmedi. Manysy billik la ilahe illallah manysy. Näme la ilahe illallah manysy? Bir Allah ibadet etmeli, Allahdan gaýry hiç bir zada ibadet etmeklik bolanok. Talep etýän zady näme? Bir Allah ibadet edip Allahdan gaýry ibadet etmeklik bolmaýan bolsa, manysy talep etýän zady. Onda bir Allah ibadet etdi. Arafta halisan lillah dinin tutdy. Ve şu sanada näme? Ayetruka ibadete gaýrillah. Allahdan gaýry ibadet eden zatlaryň terk etdi. Öle çokunanmal, buta çokunanmal, perişta çokunanmal, öwliya salyha çokunanmal, çöpe çokunanmal. Hemmelerden taşlap inne näme? Hemme maksat muratlaryny Allahdan diler, hajatlaryny Allahdan diler. Ve rubbama yestedilluna bil muteşabihi minen nusus. Ve näme? Delilleştiren bolmaklyklara mahmalliye kawat. Kawat näme? Bu diýen sözlerini delilleştiren bolýarlar diye. Ayet getiren bolýarlar diye, hadis getiren bolýarlar. Ýöne olan getiren ayet hadisleri muteşabih. Muteşabih diýdigi näme? Dolu manysy yüze çykmadyk zatlar. Näme? Allah Taala gullaryny sinemek üçin käbir ayetleriniň manisyny näme aýdyn etdi. Käbir ayetleriniň näme manisyny alimler düşünmese, ilmi bilmeýän adamlar näme düşünüp bilmez derejede inlerdi. Kimi iman etdi, ikisem Allah'dan
kimde näme iman edenek. Şonu Allah bize bildirmekli üçin näme? Minhu ayatun muhkemat dedi. Yani Kur'an'ın içinde muhkem ayetler vardır dedi. Ha? İsteyen adam düşünübilir dedi. Ve minhu hunna ummul kitab. Ana şol näme ummul kitab. Kur'an'ın näme ene ayetleri şolardır dedi. Ene ayetler var. Şunun ayetlerin içinde ene ayetler var. Ene düşünüyorum ene ayetler var. Şol ayetleri näme diýilýär? Muhkem diýilýär. Çalaca Arap dilini bilýän adam näme? Gönü düşünübilýär. Ilim almak şert däl. Ubudullah. Kim düşünýär? Bir Allah ibadet edin. Ma lekum min ilahin gayruh. Allah'dan başka ilah varmy? Kim düşünýär şunu? Hemme kişi düşünýär. Wa'budullaha we la tushriku bihi şey'a. Allah ibadet edin ama hiç bir zada näme? Onu hiç bir zady, hiç bir ibadetde şerik etmeň. Kim düşünýär bunu? Hemme kişi düşünýär. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Allah bir şirki bağışlaýar. Ondan başga hemme günahlar bağışlaýar. Alım gerekmiş zatlara düşünmeklige. Ve la in aşrakta ve laqad uhiya ileyke ve ilellezine min qablik la in aşrakta. Näme diýär? La yahbatanna amaluk. Sana vahiy indirşmeýär, önden önküle senden önkü peýgamberde vahiy indirdim. La in aşrakta şirk etdiň däme? La yahbatanna amaluk. Amalyň puja çykýar. Ve la takunanna minel khasirin ve ödüňem kıyamatda näme utulanlardan bolýar. Wazih. Buňa ummul kitab diýildi. Şunuňmy? Näme üçin diýdi? Ene ayetler diýildi. Qıssananna gorqanna çağa kime gaçyp barýar? Kimiň ýanyna gaçyp gitýär? Ejetiniň ýanyna gaçýar. Şunuňmy? Şoň şunum ummul kitab diýildi. Indi käbir ayetler bar. Ilmyň bolmasa düşünüp bolanak. Ana şoň alaq gaýda näme etmeli? Çağaň enesiniň ýanyna gaçýarlyk şul muteşabih ayetler düşünüp bilmedik ayetlerini. Şeytanyň näme isleýişine görä, öz haý hewasyna görä açyklamada şo çağaň enesine gaçýarlyk şu ummul kitab ene ayetlere gaytar dedi. Düşündüňmi? Ene ayetlere gaytarmasından ödün açıklama dedi. Şoň üçin bulan näme tutunýan ayetlerim näme? Şo şübhü näme? Muteşabih ayetler. Alim bolmasaň ya muhkem ayetlerine gaytarmasaň düşünüp bolany. Düşündüňmi? Yani kim iman etýär? Kim Allah'ın buyuruşyalyk ene ayetlerini gaytarýar ya da kim öz haý hewasyna näme? Gora isleň muradyna gora tefsirli Allah bize bildirmekli üçin ayetlerini ikiye böldi. Muhkem ayet dedi, muteşabih dedi. Ne bolan tutunýan ayetlere muteşabih ayetler. Düşündüňmi? Bir ayet tapýarlar, bir hadis tapýarlar, bolly. Şoňa böküp şonu nasfalşyp näme sypdyrman atýarlar. Men qala la ilaha illallah dakhala cennet diýdi dämi? Diýdi, şek şübhe ýok. Onda sen ne Rasulullah'ın sözünü inkar etýäň diye. Ebeden. Sen onu Rasulullah'ın hadisi bolan üçin alýan şunu. Kim la ilaha illallah diýse cennete girýär. Onda men qala la ilaha illallah ve kafara bima yu'badu min dunillah. Bu sözüm Rasulullah diýdi. Bu näme Allah dogry dämi? Kim la ilaha illallah diýse we Allah'dan gayri ibadet edilýän zatlarym terk etse, ana şoň jany maly haram diýdi. Ana şo musulman, ana şo cennete düşýär diýdi. Bu näme Rasulullahyň sözü, bu näme Allah dogry dämi? Ya doğru yanlış mı? Näme üçin sen bir sözünü alýan beýlek sözlerini alana? Sen beýlek sözlerini alsa Rasulullah'ın beýlek sözü bir açıklaýar Rasulullah'ın sözü. Ayet açıklaýar, hadis açıklaýar. Beýlek ayetler, beýlek hadisler alsa bu akidesi batyla çykýar. Şoň üçin näme? Hadis badam meňem delilim boldy guturdy. Meňem tutarlygym madamy boldy diýe meňe azar bermedi. Ýa sana azar berýär. Näme üçin? Sen seni azar berýän adamlara. Sen ödün ha ile azar vermen, diňe ödün ölüňçe şu akidan götürüp bir ýerde dil ýarmadyk bolsaň biz dil ýarmaýar. Bizem sana zat diýmeýär. Biz bilemiz zatda. Gurlamasan. Dil ýardın gurladın dämi? İslam akidesine eziyet berdin, biz sana eziyet berýär. Te gaýtýançan, haqqa gelýänçan. Düşünüp dämi? Kafirler näme diýe? Wa rubbama yastadillun. Delilen tutunan bolýarlar diýe ýöne. Olan dediler muhkem ayetler değil. Ayetler, maniler, aydın ayetler değil. Muteşabih. Ilmin olmasa ya muhkem ayetlere gaytmadan tefsirlenip bolmayan ayetlere yapışıyorlar. Misli kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem fi hadisil bitaka. Bitaka hadisin delil tutunuyorlar. Bitaka hadisinde näme diýip gelýär? La ilaha illallah ve enneha tezkul bis seyyiat ve enne sahibiha yedhulul cennet. La ilaha illallah enneha tezkul bis seyyiat. Hemme günahlardan näme ağır geler. Yani günahlar sen näme tereden bir gapdal näme yatır verenne la ilaha illallah goýsaň la ilaha illallah hemme günahı näme uçurup goýber. Barsından ağır geler diye. Ve enne sahibiha ve kim şu la ilaha illallah diýse de cennete girer diye.
Ne şu hadis delil tutunuyorlar. La ilahe illallah hemme günahını ağır hemme günahdan ağır gelir deydi değil mi? O şunu diyenem cennete girer deydi değil mi? Bollu da diye. Yöne berde hemme günahdan ağır gelir diyen günahın içinde şirk giren ha. Bir şirk etmen öllü, tevhidde öllü, zina ediptir, arak içiptir, adam öldürüptir, yalan sözlaptir. Allah rahmetine tutup bağışlayın da şun la ilahe illallah'ının sevabı yankı edilen günahlardan ağır geliyor. Ama şirk näme? Onu yuyan da atıyor. La ilahe illallah tövbe etmeden şirki yuvanı. Tayyip nereden vuruluyaz biz? Allah Teala'nın yankı ayeti. Näme dedi Allah Teala? La in aşrakta. Eğer şirk etsen näme dedi? La yahbatanna. Amalın puca çıkıyor. Yani sen sevap terediğinde koyulmana zat koyulana. Zat kalana. Näme? Ve la tekunanna minel khasirin. La in aşrakta la yahbatanna amaluk. Şirk etsen amalın puca çıkar. Ve la tekunanna minel khasirin. Utulanlardan kıyamatta bolursun dedi. Ve başka ayette näme dedi? İnnallaha la yaghfiru en yushraka bihi. Ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Allah Teala şirk günahını bağışlamaya dedi. Yani şirk günahı bağışlanmayacağım olsa kalbinde de şirk bağı olsa tövbe etmesen näme taqat etsen taqat dip yadılana. Ondan sonra näme kıyamet günü näme teredide amallan çekilenne sogap qalyam sen. Aslan sogap yok sen. Näme üçün müşrikin sogabı kabul edilene. Müşrik İslam'a gelmese şirkinden qayıtmasa kap küfründen qayıtıp musulman olmasa ona taqat yadılana. Onun näme namay agmalına dinge näme yadık bolýar? Küfür, şirk, günah şun alaqatlar yadık bolýar. Ondan bu hadis näme? Açıklaya bu hadis näme? Ulema ehli sünnet vel cemaat açıkladı. Bu la ilahe illallah uçurup koyveren günahlar, yani şirkten aşağıdaki günahlar. Ama şirk näme? Bolon yerine la ilahe illallah dille aydılanan bolsa yok hasaplanılıyor. Düştük değil mi? Şirk bolon yerde bir dille la ilahe illallah diýse de göye la ilahe illallah'ni diýmedik adam ýaly hasaplanıyor. Ömründe bir gedegen diýmedik hasaplanıyor. Lakin hada hadithun an Rasulillah. Bizden şekkimiz şübhemiz yok. Bu hadisin näme? Rasulullah'ın mübarek ağızlarından çıkanlığına bizden şekkimiz yok. Yani Rasulullah bu hadisinden näme? O müşrikin gözünü tutyandan tutunu. O uçyan gine la ilahe illallah yanında näme eksik gelecek günah şirkten aşağıdaki günah. Şoň üçin näme ehli sünnet vel cemaatın akidesi näme? Şirkten aşağıda näme günah edilenmez. Allah başlaýar. Yani onun için näme şert var? Yani la ilahe illallah bilen dürüst manisi bilen gelen bolmaly. Şirkten sapdan gelen bolmaly. Lakin yurad ila al-ahadith al-ukhra. Yani bu hadis näme? Yani özüne amal edilmeydi bu hadis näme? Beyleki hadisler bilen tefsir edilýär. Beyleki hadisler näme? Elleti tuqayyiduhu. Beyleki hadisler näme? La ilahe illallah nahidi şertler bilen aydylanna cennete düşýär. Ana beyleki hadisler kaydyna aydyk geldi. La ilahe illallah bağlaryny şertlerini aydık geldi. Düşündün Şoň üçin bir meselede hüküm çıkaracak bolsak näme? La yukhaf taraf, yani bir hadis alınıp ve yutrak taraf başka tarafı taşlanmaya. Düşündün Bir hadis alınıp şu babatda da näme? Şu hadis açıklanýan başka hadis terk edilmeye. Emma biz näme hayhowatymyza näme? Laýyk gelen ayetler, hadisler alıp hayhowatymyza laýyk hadisleri, hayhowatymyza laýyk däl ayet hadisler almasam kime men diýär? Yevreylere men diýär. Yevreyler näme derdi? Yu'minuna bi ba'dhi ve yekfuruna bi ba'dhi diýerler. Yevreyler näme? Hayhowatuna hoşuna yakan ýerine näme etdiler? İman etdiler. Kur'anam bolsa. Şu peýgamberiň döwründe İslamyň hak hökmüne gelende hakyny biljek bolsa yevreyler gelip näme diýerdiler? Yok, Muhammed'e hüküm ettiren diýerdiler. Gel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an hadise göre hüküm ettirýärler. Näme üçin? İslamyň hükmüne gelse on hakkı var, peýdasy var. Emma İslamda hakkı bolmasa, peýdasy bolmasa näme? Öz kafir hükümlerini gaýdardylar. Şoň üçin Muhammed ümmet elhamdülillah näme? Ýewreýe men demeler. Näme semi'na we ata'na diýmeli. Rasulumuzdan bir zat gelende eşitdik we boyun molluk diýmeli. Emma cehitlen Rasulundan Peýgamberinden bir zat gelende näme diýdiler? Semi'na ve asayna diýdiler. Eşitdik, ýöne edemiz hak diýdiler. Emma biz eşitdik we etýäs. Şoň üçin bizden Rasulullah howamyza laýyk hadisini kabul edemiz. Hatta hemme hadisini kabul etýäs. Iň soňunda näme hakka gelýär, dogra gelýär, ýalňyşyna mowzup estağfurullah diýip ýalňyşymyzdan tövbe etýär. Emma näme şübheler bilen batylymyzy, ýalňyşymyzy näme bedäp, beslep, ödümüzi näme aqjyjy etmeklik islemeýär. Lakin yurad ila al-ahadith al-ukhra allati tuqayyidu. Yana näme?
bir hadisin aydın manisi çıkmasa näme diýär? Gözle. Şu hadisi başga da açıklayan hadisler barmy? Hop, baraka näme diýär? Hadisi gaýtaryp hadisden açıklaýar. La yukhadu tarafun ve yutraku taraf. Näme bu hadisin bir bölegi alınıp beýleki bölekler taşlanmaya. Allah Teala'nın ehli zeyğde, näme erwetlik isleýänlerde, adaşandan wasfyny aýdanda näme diýär? Ehli zeyg adaşanlar, akidesi bozuklar, yürekleri necifler, şulan wasfyny aýdanda Allah Teala näme diýär? Ali Imran'ın 7-nji aýatynda. Fa emmellezine fi kulubihim zeygun. Emma yüreklerinde kesel varlar. Yüreklerinde azgınlık varlar. Näme diýerler? Feyettebi'une ma teşabaha minhu. Ayetlerin muteşabihine näme diýerler? Dolonýarlar diýer. Dol manisi çıkmayan, başka ayetlere, hadislere, ulemalara gaýtaryp bermesen, manisini alıp bolmayan näme ayetlere varýarlar diýer. Näme üçin? İbtiga'el fitne, fitnesleýärler diýer. Yerwetlik isleýärler diýer. Ve ibtiga'a te'wili ve näme te'wilnem tefsirnem öz hay heveslerine wara tefsirlemeklik ibtiga etýärler diýer. Isleýärler diýer. İbtiga islemek diýmek. Ve näme fitne isleýärler diýer. Hakyny ýaýramagyny isleýänler we öz hay heveslerine wara te'wil isleýärler, tefsir isleýärler. Şoň üçin bir zadyň manisi aydın bolmasy, her kim öz düşünşüne göre aýdy bilýär. Men şu hadise şeylerek düşünýänni bilýär. Bir o hadise men beýlerek düşünüp bilýänni. Näme üçin? Bir hadise 10 sanyk düşünje gelip bilýär. Hadise manisi aydın da. Şoň üçin näme? Aydın hadislere baran aklardan manisi näme? Dolu açyk däl hadislere, ayetlere barýarlar. Sebäbem näme eken? Iki sebäpden. Fitne isleýän ekenler, erwetlik isleýän ekenler ýeriň üzünde Allah'ın kullarının arasında ve özlerim näme öz hay heveslerine göre te'wil isleýän ekenler, tefsir etmek isleýän ekenler. Ve ma ya'lemu te'wilehu illallah. Yani muteşabih ayetlerin näme tefsirini kim bilýär? Allah bilýär ve rasihuna fil ilm. Ve näme hakiki alimler bilýär diýär. Näme etmeleken şoň üçin? Alima dolanyp barmaleken, alima gaýtarmaleken, ödünçe ay mena şey diýip düşünýän diýeniň bolany oken. Yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Näme diýär? Allah muteşabih muhkem ayetlerini hemmesini deň tutýan, hemmesine deň derejeli iman etýänler näme diýerler? Biz hemmesine deň derejeli iman etýäs. Bu ayetlerin hemmesi Allah'dan diýerler. Muteşabihine de amel etýärler, muhkemine de. Ýöne muteşabihine näme amel etýärler? Muhkemine gaýtaryp, alimlara gaýtaryp, näme Allah'ın näme tefsirine göre, ulemaların tefsir edişine göre näme gaýtýarlar. Öz hay heveslerine göre tefsir etmeýärler. Ferrasihuna yaruddunal muteşabihe ila'l muhkem. Näme alimlar adamlar näme etýärler? Muteşabih ayetler näme etýärler? Muhkem ayetlere, manisi aydın duran ayetlere gaýtaryp berýärler. Özlerçe näme tefsir etjek bolanoklar. Ya da bize buna düşünemiz oklay diýip ayetem taşlanaklar. Ya da ayetin manisi aydın bolmady, özçe tefsir etjek bolanoklardan. Ayet tefsirleye beýlekine açyk manisi aydın ayetlere baraýarlar. Wal ahadithu allati zahiruha ve kâr hadisler we şeýle gönü sözme näme gönümel düşünsen näme diýär manisi? En la ilahe illallah tekfi men qalaha. Yani kâr hadisler we gönümel aljak bolsak manisi näme iterýär bedi? Kim şu la ilahe illallah dillen diýse de şoňa yeterlik diýen manini berýär. Emma näme? La ilahe illallah sözü diýmeklik barada bir hadis aýdypdyr Rasulullah. Yo, onlar çok hadis aýdypdyr. Şoň üçin bu hadisem näme etýär? Gönümel şeýle näme sere daýmany dille diýäýseň bir tüýsek yetäjek ýalak bolupdyr la ilahe illallah sözüni. Ýöne bu sözüm näme etýär bu hadisem? Turaddu ila ahadis allati fiha anna la ilahe illallah la budda laha min quyud. Näme bunun beýlek hadisleri gaýtaryp bertmeli bolýar. Başga hadislerde näme tefsir edip gelýär. La ilahe illallah sözüniň hökmani suratda şertleri ýerine getirilenine, dolu talabyna laýyk ýaşalanna sen cennete girmekliğine sebäp bolýar. Şoň şu näme o hadislerin bu hadislere bir-birini açyklayan, tefsirleyen hadislere dolanyp barmaly. Rasulullah näme men qala la ilahe illallah dakhalal cennet diýen bolsa, bu hadisi bar açyklaýar. Bu hadisde näme diýär? Men qala la ilahe illallah ve kafara bima yu'badu min dunillah diye. Kim la ilahe illallah diýse yeterlik mi? Yok. Ve Allah'dan başka ibadet edilýän zatlarym terk etse näme diye? Haruma maluhu ve demuhu diye. Ana onun canı malı haram bolar diye.
ve hisabuhu alallah. Dilinden diýenem bolsa näme biz ýüreglen işimiz ýok. Allah ýüregine wara näme sogabyny ya günäsini berýär. Ýöne näme bizden janyny malyny gorajak bolsa şu hadisi diňe la ilaha illallah diýen ýeterlik ekenmi? Ýok, izinden näme diýdi? Ve kafara bima yu'badu min dunillah. Allah'dan gayri ibadet edilen zatlarını terk eden bolmalyken. Vellezî yed'u ashabal kubur. İnne kimde kim näme? Gabrda yatanlar çağıryan bolsa, gyssananda ya plan diýen bolsa, ha? Lem yakfur bima yu'badu min dunillah. Allah'dan gayri ibadet edilen zatlar näme? Taşlamadı, kasaplanylýar. Allah'dan gayri ibadet edilen zatlar taşlan bolsa, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim diýmän ýerine, ha? Ya Agisan, ya Davud, ya Pir diýerdimi? Yok, ya Allah diýerdi. Emma bu la ilahe illallah diýen gyssananda ya Allah diýmen, ya plan, ya Pir mödün yetişdiýdi. Eýem bu la ilahe illallah birinji şertini ýerine ýetirmendir. Eýem bu la ilahe illallah talabyna laýyk ýaşamandyr. Eýem bunyň la ilahe illallah'yň peýdasy barmy? Peýdasy ýok eken. Hatta law lam yadhbah lil quburi we lam yanzur laha. Yani gawrlan şanyna näme? Damak çalanak we gawrlan şanyna öwlüleýän pirlen şanyna aýdylan janyny berenak. Ýöne gyssananda şolar çagyrýar. Ýok. Näme bu şirkler etmek şert däl, yani biri müşrik boljak bolsa, şirk diýilýän zatlaryň hemmesini etmek şert. Haýsam bolsa birini etdi dämi? Yeterlik. Bel qala inna hada laysa bi şirk. Belki de näme? Ha? Bulara şirk diýmän deregine, ha? Tersine yo bulan etýänler de şirk däl diýerler. Ha, hada la tenfa'uhu la ilaha illallah. Ha, bulara la ilaha illallah peýdasy ýok. Näme üçin? Bir şirk edenak, ölüden gayri insa, Allah'dan gayri insa çağıranagam. Öyle çağıryanlan kada şirk däl diýer. Şulan etýän dogry, bulan tevessül diýer. Bular şefaat soraýar diýer. Bulan müşrik. La ilaha illallah diýene muhtemelen peýdasy ýok. Näme üçin? Li'annahu sahhaha şirka. Täzen ol, hem şirki dogrulady. Şirka ýalňyş diýmedi, şirka dogry diýdi. Wa aqarra wa iqrar etdi. Şulan etýän zady näme? Etýänne dällimedi, edilerin diýdi. Şulam näme bolýan eken? Şirk bolýan eken. Şirki dogry diýmek, Allah'ın ýalňyş diýenne dogry diýmek, Allah'ın dogry diýenne ýalňyş diýmek, Allah'ın küfür diýenne iman diýmek, Allah'ın şirk diýenne iman diýmekligem dinden çykarýan eken. Fahada ma fahima ma'na la ilaha illallah. Aslan bu adam näme? La ilaha illallah manysine de näme? Düşünmänler netijede. La ilaha illallah manysine düşünýän bolsa şirke näme? Tagat diýerdim bu adam. Ve lihada yaqul, şonuň üçin näme? Şeytanlar näme diýär? El-musammuna bil ulema. Yani ulema adyny göterýän şeytanlar näme diýerler? Ellezina ya'khuduna al-mutashabih ve yestadilluna bihi. Yani mutashabih ayetlerini özlerine delil tutunýarlar. Näme diýerler? Men qala la ilaha illallah law fa'ala ma fa'ala min ash-shirki huwa min ahli al-jannah. La ilaha illallah diýen adam şirk diýilýän zatlaryň näme edilýänini etsin. Kufur diýilýän zatlaryň bar gornuşunu etse de şo näme min ehlil cennet, şol cenneti diýerler. Doğru dämi? Delillere näme? Ýanky ýekesi hadis. Men qala la ilaha illallah dahalal cennet. La ilaha illallah diýen cennete girer diýer. Taýip şu sözü näme üçin aldyň? Rasulullah diýen üçin aldyň. Başga şu sözü açyklayan, tefsirleyen sözler var Rasulullah. Onu näme üçin alaňar? Ine aşağı hadise Rasulullah näme diýer? Men qala la ilaha illallah. Kim la ilaha illallah diýse, ve kafara bima yu'badu min dunillah ve Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň taşlasaň diýer. Ana şonda sen musulman diýer. Ve ýene bir hadisde açyklap tefsirlap la ilaha illallah sözüne näme diýer? Fe innallaha harrama alan nari. Allah Teala oda haram edenler şeýle bir kes adamyny. Taýip kimler oda düşjek eken? Kimler oda haram edilipdir? Ýerinden aýtýar. Men qala la ilaha illallah yebtagi bizalika wejhallah. Kim la ilaha illallah'ni arasa Allah'ın ırzalygyny isläp, diňe Allah ibadet etmeklik isläp, diňe Allah'dan ırzalyk cennet isläp diýen bolsa, ana şol adam näme? Cennete girer diýer. Ana şol adama ot haram bolar diýer. Kim şu suratda la ilaha illallah diýen bolsa, ha? Halisan lillah Allah'ın ırzalygyny isläp la ilaha illallah diýen bolsa, Allah'dan başgany çağıralmy? Şoň üçin bir şübhe taşlaýarlar. Oňa da ulamalar näme açyklaýar? Käbir näme diýer? Olar şirket ýany bolsa Allah'ın söýýärler diýer. Ulamalar näme diýer? Olar Allah'ın söýýäs diýenlerine näme? Kezzap diýer. Yalan söýleýärler diýer. Allah olan kalbine en söýgüli zat bolsa gyssananda näme üçin ya Allah diýen aklardanym ya pirim diýerler diýer. Şunu
Gıssananna yüze çıkya diye olur Allah'ın artık söylerler mi ya pirlerini ya. Emma mu'min Allah'ın artık söyleyen gıssansa näme diye? Ya Allah diye. Kadir, Cebbar diye. Doğru değil mi? Emma olur gıssananlarına in söygülsünün adı diline geliyor. Näme diye gıssananlarına? Ya Davud öldüm geçti diye. Han Allah'ın söymek mi? Yok. Olur näme? Yönü Allah'ın söyleyen diyen sözü bilen bedeni. Ya bedenmek bilen iman yok okan. Hasan-ı Basri näme dedi? Bedenmek bilen iman bolanok dedi. Ya arzu bilen iman bitenak dedi. İman näme? Amal bilen bitiyor. Anlamak bilen bitiyor dedi. Ve yekulullahu azze ve cel ve Allah Teala yine näme? La ilahe illallah'ın açıklaya. Näme diye? Adam oğluna yüzleniyor Allah Teala. Ya ibne Adem diye. Ey Adam oğlu diye. Lev eteyteni bi kurabil ardı hataya. Yerin möçverine näme? Yerin denine bir günahın dolu gelsen yanıma diye. Lev eteyteni yanıma gelsen diye. Günahların hem diye hataya. Günahların hem bi kurabil ardı. Yer yalak möçverde näme? Kän bolup gelse diye. Şu yer godan getirin yerin gögrümüne. Şoň alak gögrümde günah bilen gelsen diye. Sümme laqiteni yöne maňa duşanda la tuşriku bi şey'a diye. Şirk etmedik halla duşan bolsaň diye. Ha? Maňa ibadatta ikilik etmedik halla duşsan diye näme diye? La eteytuka bi qurabiha mağfira diye. Sen o günahın köplüğüne seretmen diye. Ha? Şo yerin möçwerinde menem näme? Ya ondanam artık näme? Mağfiret bilen taňa duşan diye. Näme üçin Allah Teala şonça günahın köplüğüne seretmen günahdan hem artık günahı yuyacak mağfiret bilen geljeken sen yanına. Sen tevhid diýilýär o ulzat. Şunuňmy? Allah'ny birläp şirkden saplanmaklyk ol en uly tagat. Şoň üçin Allah Taala näme şo tagadyň üçin beýleki günahlardan hemmesini bagşlap goýberdi. Eýen bu näme hadisler, ýani kim la ilaha illallah diýse cennete girer diýen hadis açıklaýar. Ýani diňe dille diýeniň näme ýeterlik däl eken. Qayyada es-selame qayyada zalika bis-selamati min eş-şirk. Inna Allah Taala şoňa magfiret ederdi de. Yerin möçwerelip günahsan moza barsyn bagşlarny idi. Ýene şo bagşlamaklygyny qayyada näme baglap goýdy? Ha? Qayyada zalika. Şo bagşlanmaklygy näme baglap goýdy? Es-selamati min eş-şirk. Şirkden näme? Salim bolup gelsen, şirksiz ben ýanyma gelsen. Arasda men birlan halla, müşrik halla däl, men birlan halla gelsen. Şirk etmedik halla gelsen diýip näme baglap goýdy. Enne mefhum el-muhalefete näme? Kimde kim näme? Allah şirk edip dünýä ýalak näme möçwerede sogap bilen gelse. Kabulmy? Kabullär. Näme üçin? Sebäp diýsen näme? Şirk diýilýän wady näme? Towadan başga hiç zat aýryna. Towa etmän öllü dämi şirk edip? Näme? Näse sogap eden, näse sogap gazanan bolsun bary bilerek puç. Ve hadihi al-ahadith yuraddu ba'daha ila ba'd. Şoň üçin näme bu hadisler bir-birine gaýtarlyp näme? Hadisden açıklanılıyor. Näme üçin? Li'annaha kulluha kelamur Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Şoň üçin näme bu sözden hemmesi peýgamberiň sözü. Şoň üçin peýgamberiň sözüni peýgamberiň muradyna görä açıklamaly. Ama köp adam ýalňyşýar näme? Allah'ın ayetini Allah'ın muradyna görä tefsirlerini aktanym. Allah'ın ayetini öz isleg näme? Muradyna görä açıklaýar. Peýgamberiň sözünden peýgamberiň muradyna görä açıklanan aktanym öz islegine görä açıklaýar. Ve ulamaların sözünem näme? Ulamaların isleýän näme? Gözüňi tutan zadyna görä açıklanan aktanym ulamaların sözünem näme? Öz isleýän zadyna görä açıklaýar. Bu näme? Gaty gödök ýalňyşmaklyk alymlaryň hakynda. Allah'ın hakynda, peýgamberiň hakynda. Şoň üçin kimde kim Allah'ın ayetlerini tefsirlemek istese, ya Resulullah'ın hadislerini açıklamak istese, ya bir alimin sözünü açıklamak istese näme? Allah'ın muradyna görä, Rasulun muradyna görä, alimin näme şu sözü diýmeklik bilen näme gözüne tutdy, näme diýmeklik istedi, şoňa görä açıklamaly. Şoňa görä açıklajak bolsa näme etmeli? Şu babatda aýdylan hadislerin hemmesini jemlemeli. Şu babat bir babatda näme gep açjak bolsa, şu babatda bolan ayetlerin hemmesini açıklamaly. Bir meselede alimin agzyndan höküm çykarjak bolsaň, şu babatda näme alimin aýdan sözleriniň hemmesini jemläp onuň şu meselede alimin gözüne tutýandy şu. Şu meselede şu alimin itiqady şu meselede Rasulullah'ın diýjek bolýandy şu meselede Allah Teala'nın bizden talap etýändy şu diýip onuň näme ayeti, hadisi ýa-da näme ulamalaryň sözüni, her sözü öz näme eýesiniň maksadyna, muradyna görä açıklamaly. Emma bundan başga ýol tutsak eýen biz kim bolýar? Bidgatçy bolýar, adaşan bolýar.
أما أن نأخذ طرفا ونترك طرفا آخر، أما كابر آية ألب كابر آية تشرف كابر حديث ألب كابر حديث تشرف، فهذه طريقة بيول كمن يول وليا أهل الزيغ نعم آذشان يول وليا. وإن قال أنا أستدل بكلام الرسول آذشانlar bidgatçılar men peygamberin sözünden delil tuttum, men Allah'ın sözünden delil tuttum diýbersin. Sebäpsen bul käbir sözünden delil tuttu. Beýle sözlerini terk etti, bilin eşleyin. Näme üçin? Bu ağdaşan ne? فَنَقُولُ لَهُ كَذَبْتَ. Sen yalan söz diýäň diýäs. Sen hakikaten Rasulullah'ın sözünden delil tutýan bolsaň, näme üçin hemmesini alamak? Ente lem testedil bi kelamir Rasul diýäs. Men peygamberin hadisinde delil tutýan näde? Biz ona näme diýäs? Sen kezzap diýäs. Sen Rasulullah'ın hemme sözleri näme sen Rasulullah'ın sözünden delil tutýan? Sen näme testedil bil muteşabih anhu. Manisi dolu açıklanmadık hadislerin sen delil tutýan. Näme üçin? Ödünçe açıklar ýalar. Welem teruddahu ila'l muhkem. Ödem näme? Sen ona muhkem hadislere, muhkem ayetlere uğratman, ödünçe açıklayan. Sen näme? Ehli zeyg diye. Sen näme? Bidgatçı adaşan yüreğini erbetsen diye. Tayyip. Yere näme? Metne dolanıp barýar. Näme diye? Şeyh hafizahullah. Ve a'zamu min zalik ve akbar. تصريحهم بأن البوادي ليس معهم من الإسلام شعرة ولكن يقولون لا إله إلا الله وهم بهذه اللفظة أهل إسلام. Bundan ön kısa hipada näme diýdi? Hawa bulan etýänler şirk diýdi, dogry dämi? Ýöne bular la ilaha illallah diýdimi? La ilaha illallah diýilen ýerde näme? Şirk küfür diýen bermeýär diýdiler. Ýöne bundan hem erwet gurrun etýänler bar diýdi. Akabirler näme diýdi? Tasrihuhum açık diller bilen aýtýarlar. Käbir ulama diýilýän şeytanlar näme diýerler? Dillerini aýtýarlar. Bi ennel bewadi o çarwada ýaşap görenler, şununmy? Leysa ma'ahum min al-islam şa'ra. Yani gılýalagym näme? İslamdan olurda zat ýok diýerler. Yani musulmanlar olur diýer, şununmy? Yani musulmançylykdan näme zerre kadar olurda zat ýok diýerler diýer. Dille. Ýöne näme? Onna da biz olary kafir diýip bilen zat diýer. Näme üçin? Yaquluna la ilaha illallah. La ilaha illallah diýerler diýer. Dogry. Menem sen bilen ne? İslamiyetten %100 daş diye zerre kadar bir gıl möçörünü de İslam'dan amal eden aklar diye. Ýöne onna da men olara kafir diýip bilemek diye şeytan ahunlar. Näme üçin sen olara kafir diýip bilemek diýsegem, näme diýerler? La ilaha illallah diýerler diye. Men nädip kafir diýen? Ve hum bi hadihi lafzati ehlul islam. Şolar şu söz diýenlikler şeýle näme? Musulman saýdylar diye. Bul näme? Aty erbet söz eken. Tayyip. Inne näme metne şerh gaýdyk gelýär. Näme diýen şerhde? El-bewadi näme? Cem'u badiye. Yani çarwan köplüğüne näme? Badiye diýilýär. Ve humul a'rab er-ruhhal. Olar näme? Araplar çarwasy, ruhhali. Yani bir ýerde mekan tutman, ondan ona göçýänler. Türkmenler bilen kim bolan? Çarwa bolan. Çarwa diýip kime diýilýär? Göçüp goýan halka çarwa diýilýär. Şoň üçin taryha üns bersek, Türki Arap milleti näme? Pars Ýewropa milletinden, Ýewropa milletlerinin gadymy saýylýar. Dogry dämi? Taryha dolansak näme? Arap milleti, Türki milletler näme? Rim Ýewropa milletlerinin gadymy hasaplanýar. Ýöne şu wagtky medeniyete terefek näme? Ýewropa milletlerinin giden galalary bar. Dogry dämi? Binada, guruluşukda bizden ken mertebe ösen. Biz olardan gadimi bolsak, näme üçin olar senagatda bizden ösen bollar? Desem olar oturumlu milletdiler. Olar çarwalyk ýokdy, düşündiňmi? Pars milletlerine, Rim milletlerine, Ýewropa milletlerine çarwalyk ýokdy. Näme üçin olarda çarwalyk ýokdy? Desem olaryň ýaşaýan ýerler näme? Mes toprakdy. Dağ näme? Düzleri, niýetine barsaň çeşme bar, sular akyp ýatyr, maly köp, dogry dämi? Ekinlikini köp. Şoň üçin olara näme? Suw gözlemek üçin, ekinlikini gözlemek üçin göçmeklige mätäşip çeken aklar. Şoň üçin olaň oturumly ýerler näme etdi? Güýjedi. Galalar, tagytlar, köşkler dikdiler. Emma Arap, Türki milletler näme üçin medeniyeti ösmedi? Ulu galalar, köşkler bolmady. Desem, biziň tebiği şertlerimiz näme?
bir yerde oturup mesken tutup qalalar, tağıtlar, köşkler gurmany biziň ýaşaýyş şertlerimiz näme laýyk däl. Biz näme Arabam, Türki milletler näme sahrada, garagumda ösen näme milletlerdir. Şoň üçin şuň barda suw bolsa ertir çekilýär, nira gitmeli. Otak gitmeli. Şoň üçin olaň näme öýüni bir duýa ýuklaýmaly, çeş näme çatmady. Inni şu wagt bunu diýjek bolýan näme taryhy gurrun aýtmak däl niýetim. Arap Türk Araplan we Türkiýilen näme taryhyny seredip näme bir gala, bir taht, bir köşk tapanaklar, Ors, Amerika, Ýewropanyň taryhyny seretýärler. Giden medeniýet bar. Näme? Allanýar. Olar akylly millet saýalar. Şunumy? Olar ösen şoň şun Amerika, Ýewropa bar, o giden galalar bar diýär. Giden tahtlar bar diýär. Orsa gitdi, o Kremlini wor diýär, o köşkleri wor diýär. Emma Saudiýa barsaň näme görýär? Akıpmeten garagym çöl görýär. Türkmen topragyna barsaň näme görýär? Merkezi garagym görýär, başga zat ýok. Onna bir näme akmak bolup dursun biziň ata-babalarymyz. Zat bilmändirler. Yo, o biziň näme akylsızlygymyza we olan gala guranlar olan akyllyny delal eden aktan hem taryhda adamnyň ýaşaýyş şerti şoňa iterýär. Emma soň biziň ata-babalarymyz Türkiýany basyp aldylar, dogry-da, Konstantinopoli açdylar. Ana baryň şu tanyň galalaryny, köşklerini görün. Gala bilen köşk bilen näme akyl hak şoňa teredi berilip näme şoň bilen ölçenilýän bolsa, onda hemme kişi musulman bolaýmaly. Şunlukdamy? Bädiýe nämeken çarwaken, ruhhal gönüp göçüp ýören adamlara näme diýilýär? Çarwa diýilýär. Näme alimler şolar näme müşrik diýenler. Täze islamdan zat eden aklar. Hiç tat ýok olarda islamdan. Näme şu ahun adyny, ulama adyny götürüp gören şeytanlar näme diýär? Dillayt diýerler. O islamdan orada nan nişan ýok diýerler. Ýöne biz onna da olara kafir diýip bilemiz. Nämemiş? La ilahe illallah diýmişler. Haula'iz zullal. Yani ol adaşanlar, yani el-Bevadi'deki çarwada akılar. Ma ma'ahum min el-İslami şa'ra. İslamdan olarda näme nan nişan yok. La yusallun, namaz okanaklar, ve la yusawmun, ve la yasumun, ağız beklanaklar. Ve la ya'rifun el-İslam, aslan İslam diýilýän adyň nämedin bilen aklar. Şoň üçin biziň çarwa türkmenlerimiz näme diýär şu wagt? Bize Arabyň dinini dikme, biziň öz çarwa dinimiz bar diýär. Şunu gaýypdan gurlamyz. Ya eşitmiş ya mısmışdan. Öz gulağımız bilen eşitten gurrunlanmaz. Biz näme çarwa diýär? Biz çarwan öz dinimiz bar diýär. Bize Arabyň dinini dikme diýär. Näme şolada İslamdan hiç adam ýok. Namaz ýok, roza ýok, İslam diýilýän adam bilen aklar. Yani onda da musulman diýmeli, şolar musulman diýmelimi? La ilahe illallah diýenler şunu musulman diýmeýär. La ilahe illallah diýen şunu olara musulman diýilýär. Onda ýewreýe musulman bolmaz. Ýa-da ýewreýler hem näme? Şuňky Gollywood'un kinosyny çykaranlaryny da näme diýip gygyrýarlar? Alleluya diýip gygyrýarlar. Alleluya diýmek näme? La ilahe illallah diýmek ýewreýleň dilinde. Onda Gollywood'un artistleri hemmesi muwahhidmi? Allah'ny birleýänlermi? Ýok, kafir bolar. Şunuňmy? La ilahe illallah diýen musulman bolýarmy? Onda şu wagt hristiýanlar la ilahe illallah diýen olar musulmanna. Yo, olar ebeden musulman. Hiç haçan musulman bolmaýar. Täşü la ilahe illallah manysyny näme? Amala aşyrýan şalar, talabyna laýyk ýaşaýan şalar, buýranyny edip, gaýtaranyny gaýdyp. Ha? Tawhidiň näme? İslamyň saýasyna gelýän şalar musulman diýilmeýär olar. Diýbersinler la ilahe illallah. Taýyp, düşünnükdämi? Indi näme? Ýene şerh, näme? Fazzullal yaqulun inna adaşanlar näme diýär? Yani adaşan alimler ennehum yaquluna la ilahe illallah. La ilahe illallah şu şübhe tutunup atýarlar. O la ilahe illallah diýär, nädip kafir diýerler. فمجرد قولها يدخلهم في الإسلام. Olan yanına onun bir İslam'a girecek o da nämemiş? Diňe la ilahe illallah diýse bolýarmyş. La ilahe illallah diýse namaz ýok, roza ýok, tawhid ýok, şirkden gaýtmak ýok. Näme musulmançylyga yeterlikmiş şu söz diýilýär. Şu söz diýse yeterlikmiş. Ya ol İslamdan näme? O İslamyň ilminden. Yaquluna hada ve hum mu'tarifuna annahum ma ma'ahum min al-islam şa'ra. Şu sözler diýerler. Ha? La ilahe illallah diýse näme musulman bolýar diýerler. Ve ödem şu sözü diýip otyr kalaram boýnamalýarlar. Hawa olarda İslamdan zerre kadar ýogam diýerler. Ýöne onda da näme musulman diýil, kafir diýilen aklar. Hawa namaz okanaklar, agz beklanaklar we la ya'maluna şeý'en min al-a'mal as-salihah. Salih amal diýilýän zatlaryň hiç birini eden aklar. Dogry dämi? Ýene bu şübhe bu. Salih amallaryň hiç bir eden aklar diýemezler. Sadaka beren aklarmy bizde? Sadaka berýärler, sadaka näme halisan lillah dämi? Sadaka salih amallamy. Salih amal haçan salih amal.
haçanna Allah'ın rızalygy üçin berse salih amal. Emma näme parawda injir gullapdyr dip para wewin hak üçin sadaka bersen kim üçin bolýar? Allah üçin bolýarmy, para üçin bolýarmy? Para üçin bolýar. Damak çalmak sadaka mı? Sadaka haçanna Allah üçin çalsan. Ha? Emma agysan üçin çalsan kim üçin o sadaka? Agysan üçin. Oradan gün ortağına sadaka vermeklik. Sadaka mı? Allah Teala näme halal bolan zatlar oradan gün ortağına näme diýdi? Haram diýdi. Goýun ýemek halal mı haram? Halal. Oradan gün ortağına maňa ýemek halal mı? Haram. Emma bizinkiler molla diýilýänler näme etýärler? Ramazanyň gün ortağına sadaka berýärler. Ramazan aýynda näme? Allah Teala näme diýär? Ya eyyuhellezine amanu kutiba aleykumus-siyamu. Kema kutiba alellezine min qablikum la'allakum tattaqun. Ey iman edenler. Sizden näme oradan farz etdim, öňkülere farz edilýär. Näme üçin? La'allakum umidki tattaqun, takwalyňyz artar diýär. Emma Ramazan aýynyň gijesinde näme etýärler? Aýdym aýtdyrýarlar, arak paýlaýarlar. Musulmançylykmy şu zatlar? Ebeden. Bu zatlar musulmançylyga laýyk gelýän amallar däl. Soň näme? Iň erbest adam öldür diýe. Olarda islamdan nan nişany ýok. Ene şonu da biz olara näme la ilaha illallah diýenler üçin biz olara kafir diýip bilmeýäs diýerler. Näme üçin? Fakat hum yaqulun diňe la ilaha illallah diýenler üçin. Näme diýär Şeyh Subhanallah diýär. Şunu. Bu batyl gurrundan Allah pek. Bu batyl gurrun näme? Allah'ın dininden näl? La ilaha illallah leysat mujarradu kelimetin. Dine dilla aýdylýan sözler la ilaha illallah. Bu sözüň manysy var diýdik. Bu sözüň şertleri var. Bu sözüň talep etýän zatlary var. Law kana hada huwal islam. La ilaha illallah diýilmek bilen näme? Musulman bolunýan bolsa, sara kullun nasi muslimin. Onda hemme adamlar musulman bolardylar. Hey Mekke müşrikleri, ha? Canlar teninden näme? Öz zagalaryndan artyk söýen peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme düşmançylyk ederdilermi? Peýgamber berilmedinden, peýgamberlik berilmedinden öň. Mekkeliler peýgambermede näme diýerdiler? Sadikun emin diýerdiler, dogrymy? İçinizde en dogruçly kim diýilse kim diýerdiler? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gorkodýarlar. İçinizde en amanatçylyňyz kim diýilse kim gorkodýarlar? Muhammed peýgamber gorkodýarlar. Hatta peýgamber bolandan soňam amanatlaryny peýgambere tapşyrýardylar. Görýärmi? Şoň üçin köp kişi bilenler. Peýgamber hicret edenne Ali'ni ýerine goýda. Peýgamber gorkan üçin, ölmän üçin, ölesi gelmän üçin Ali'ni goýanlar aýtýar. Oň üçin näme? Peýgamberimiz gaýratly adam bolan o. Peýgamberimiz ýigit bolan, iň dogumul gaýratly adam bolan. Onda näme üçin Ali'ni goýdy? Öýünde müşrikler goýan amanaty bardy. Şunuňmy? Ýyna adam goýmadyk bolsa, amanatymyza hyýanet edip, ogurlak gidipdir diýen at bolmasyn. Şon diýjek bolsa Ali ine meni goýdy. Bu senki dip amanatyny bergin dip ýyna Ali'ni goýdy. O gaçyk giden üçin ya öldürseler men ýerime näme? Pidalar ýokmy? Kim öli biljek? Ala mennidi, ala gaýratlymyş. Kim bir gaýrat bolup çykýar? Näme? Kafir bir gaýrat bolýar. Rasulullah gorkan üçin Ali'ni goýdy diýen bir gaýrat bolýar. Rasulullah bir gaýrat bolma. Rasulullah näme üçin goýdy Ali'ni? Amanatlaryny paýlamak üçin goýdy. Näme? Peýgamberimiz näme etýän eken müşrikler? Söýerdiler, amanatçylyardylar, sadyk diýerdiler. Şoň şu bir gün näme etýär Peýgamberimiz? Wa sabahadik diýer. Müşriklerden näme? Öň araplar içinde jar çekmekli üçin näme? Ulanýar. Ey halaýyk diýer türkmenler. Şu ey halaýyk diýip bir gyrgysa näme edilýär? Şu ses gelen ýere hemme kişi üşmeli bolýar. Näme araplar hem şuňar ulanan söz bolan ya wa sabahadik diýer bir Peýgamberimiz. Onda hemme kişi gelýär Peýgamberimiz näme diýer? Şu dağın aňarsyna size gyrjak bolup näme? Garaşyp ýatan goşunma diýsem inanarsyňyzmy diýer. Hemmesi näme diýerler? Aýyp et diýerler. Sana inanman, kime inanaly? Bir gezek senden entek yalan söz eşitemek. Näme üçin sana inanmal? Näme üçin beýdiýän diýenne? Peýgamberimiz näme diýer? Inanýaňyzda inanma. Hemmesi buna näme? Sana inanman, kime inanaly? Onna men sizi erwet azap bar günden gorkudýan. Men size Allah tarapyn ugradylan peýgamber maňa ananyň la ilaha illallah diýin diýenne Ebu Leheb näme diýer? Tebben leke diýer. Mali hada cemaatana diýer. Sana gargyş bolsun diýer. Bizi şugat üçin çağırdyňmy diýer. Şonu Allah Taala namys etdi, Rasulyna söýlen üçin.
Tebbet suresini indirip näme diye? Tebbet yeda Ebi Lehebi ve teb diye. Tebbet näme gargyş Ebu Leheb sana we sen eline bolsun diye. Gargyş et diye. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala näme ölmäke Ebu Lehebi öldürýär. Enne deňe şu söze diýende, musulman bolmayan bolsa, näme üçin peýgamberin uruşdy olar? Müşrikler üçin problema däl la ilaha illallah diýmeklik. Şoň üçin näme Ar-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem lemma qala lahum peýgamberimiz näme diýdi? Teklif atdy. Özüni hödürledi müşriklere. Men peýgamber maňa iman edin diýdi. Bir size bir söze öwretjek. Şu sözü diýseňiz näme diýdi? Qulu kelimeten. Men häzir size bir söz diýjek, siz şonu diýseňiz tedinu lekum bihal arab. Tedin boyun molar size. Biha şu sözü diýbilseňiz al arabın hemmesi. Bir söz diýdi. Näme şu sözü diýin? Bar arab size boyun molar diýdi. Ve tu'di lekum bihal acamul jizye. Ve näme? Ve acamlaňam arabdaňam bar size paş töler diýdi. Yani siz dünýäň hojaýyny bolarsyňyz diýdi. Şunuňmy? Şu sözü siz ýala kimem diýse size boyun molar, sizden molar diýdi. Şu sözüm siziň diýişiňiz derek diýmese de näme? Size paç berip ýaşamaly bol diýdi. Ýok diýjek geldilermi? Ýok. Qalu näme diýdiler? Khud ve ebika. Yani müşrikler kasam içdiler. Näme? Qaqaňdan kasam bolsun diýdi. Aslynda qaqadan kasam içmek bolanok. Yani bular näme? Musulmanyň gurrunda, Mekke müşrikleriň gurrunda. Qaqaňdan kasam bolsun. Bir sözde näme? Şeýle zatlar boljak bolsa, elfu kelime, min söz diýdiler. Şunuňmy? Khuz ve ebika elf kelime, bir sözden min söz berjek diýdiler. Ma hiye? Ýöne şu söz näme? Aýt diýdiler. Şonda peýgamberimiz näme dedi? Qulu la ilaha illallah diýdi. Şunuňmy? La ilaha illallah diýin diýdi. Diýdilermi? Diýmediler. Näme üçin? Dille diýmeklik kynmy? Näme la ilaha illallah diýen? Diýsenem. Kynmy? Kyn näle? Öden biz Arapda dogry dämi? Türkmen soň öwrendik. Öden kösen öwrendik. Şu adam nahwun gowulamda. Ýöne onda da la ilaha illallah. Kynmy? Kynna. Enne şu asıl Araplar kynçylyk çekdimi şunu diýmeklikde? Ýok. Bu wagtky Arap däller bu sözüň diline düşünenok, bu sözüň manysine düşünenoklar. Şoň üçin diýýärler. Emma o Araplar akylly bolan. Müşrik bolsa erkek bolanlar. Söz diýselerem sözüniň ýerinde duranlar. Pikir etdiler. La ilaha illallah sözüniň manysy näme? Talap etýän zady näme? Bu sözü diýemsiň, durmaly ýeri nerede? Düşündiler. La ilaha illallah. Bu sözü diýsek, onda biz bu butlanmaz taşlamaly bolýar. Ve bu sözüň talabyna ýaşajak bolsak, bir Allah ibadet edip, bu araçylar, şefaatlar umid eden zatlarymyz taşlamaly, ata-babasynyň dinini terk etmeli. Şu söz üçinem ya ölmeli ya öldürmeli bolýarsylar. Arap şoňa sözüne jogap beren millet. Näme diýdiler? Saat surasının 5-nji aýatynda "Eja'alal alihata ilahan wahida" beh diýdiler diye. Bu bizden talap etýän zady söz diýip. Bar ilahler taşlap bir Allahlyga çağırjak bolýan eken o diýdiler. Inna hada le şey'un ujab. Bu ajab dawat diýdiler. Yani ajab ýani geň bolmajak zat diýdiler. Şunuňmy? Şimdi biz ilahlerimiz taşlap, ata-baba çokanyp sığynyp beren zatlarymyz taşladyp bizi näme? Bir Allahlyga çağırýan eken. Inna hada näme diýdiler? Le şey'un ujab. Bu näme? Geňdenem geň zadam şu sen diýen zadyň esde geň görür diýdiler. Bu bolmaýar diýdiler. Şeýdi ben näme? Diýmekde dille näme? Problema ýok Araplar üçin. Ýöne manysyn kabul etmeklikde problema tapdylar, kynçylyk tapdylar. Şoň üçin hem uruş etdiler şu sözü diýmejek bolupmy ýa manisyna gelmejek bolup. Bu sözüň garşysyna uruş edenlerine diýmejek bolup uruş etmediler. Manisyna gelmejek bolup uruş etdiler. Şu sözüň manisyny ýaratmajak bolup uruş etdiler. Şoň üçin Türkmenistanda ýa başga ýurtlarda müşrikler la ilaha illallah diýenakmy? Diýýärler. Wahhabi diýýärler şolara. Diýenaklar näme üçin? Diýmeklikde problema ýok oglanlar. Ýöne şu sözü diýip manisyny ýaratjak bolýanlara näme üçin düşmançylyk etýärler? Sebäp diýsen näme? Müşrikçilik bar. Şoň üçin näme? Şu sözüň manisyna garşy gitýärler. Emma musulmançylyk bolanlar, tawhid bolanlar näme? Şu sözü diýip şu sözüň manisyny ýaratjak bolýanlara näme diýmeli olar? Berekallah diýmeli. Jezakallah haýr diýmeli.
Ha? Ve döşüne de näme atmaly? Medal asmaly. Şunuňmy? Emma olar näme etýärler? Döşüne medal asan aklardan hem arkaňa näme? Watan düşmanyny näme hat ýazýarlar. İnşallah Allah oňa barany bilerler. Kim näme? Allah'ın düşmany, kim watanyň düşmany, kim halkyň düşmany. Araplar näme diýär? Ertir garaşýan şu näme diýär? Yaqin diýär. Näme kıyamadam gelir Allah'ın öňüne de hemme kişi näme barar. Şonda näme diýär? Indallahi yejtemul husum diýär. Dawagarlar nirde jemlenişip, nirde söýüşjekler? Allah'ın ýanynda. Emma bu dünýede çöldüşüp boljak. Bu dünýede näme? Cihat bola çöldüşüp bolýar. Emma näme? Bu jihada güýjümüz ýok. Çünki Allah Taala güýç kuwwat bersin. Jihada mestek wagty gelende, ýeri gelende. Ve bekem dursak namatlaman, ejidlemen. Şoň üçin näme? Düşmançylyk etdiler. Näme üçin? Arafu ennahum law qalu la ilaha illallah. Sen olar bildiler. La ilaha illallah diýseler, näme bildiler? Taraku ibadatel asnam. But parasılıklarını, gawr parasılıklarını taşlamaklıklarını bildiler. Näme taşlamallıklarını bildiler. Ve hum la yedruna ve hum la yuriduna zalik ve olar näme? İstemediler. Şoň üçin näme? Düşmançylyk etdiler. Hum yahsabunaha kelimeten fakat diye. Ha? Eyyü kelime. Şu atqı müşrikler näme? La ilahe illallah dedem. Eyyü kelime. İstenlik bir söz ýalak ýöne bir näme? Sözdür öýtdi diye. Şunduňmy? Ýöne bir istenlik dille aýdylýan bir manisiz, ýöne bimani bir ýöne aýdylýan sözdür öýtdiler diye. Felemma qala lahum haçanna näme? Müşriklere qulu la ilahe illallah diýdi. Ha? La ilahe illallah diýen. Diýenne Peygamberimiz Arap dillilere yüzlönüm ya İngilislere yüzlönüm ya Arap dilini bilmeyen Türküylere yüzlönüm yok. Ve hum arabun fusaha. Arapta tohum Araplarına yüzlönüm. Ha? Gönümel bir söz diýilenine şu sözüm gönümel berýän manyzy näme? Aňarda içinde talep etýän zatlar näme? Ha? Ya'rifuna ma'na hadhihi al-kelime. Gönü bilýärdiler olar bu sözüň manysyny. Ve annaha tulzimuhum ve bu sözü diýseler näme? Bu söz olara buyurýardy. Nämen buyurýanny bildiler. Biterk ibadetil asnam. Butlara çokunmaklygy terk etmekligini buyurýanny bildiler. Şoň şu näme diýdiler? Eja'alal alihata ilahan wahida. Bu nämeken ilahleri taşladı bir ilahe ibadet etdirjek bolýan eken. Şey diýdiler, As-Saffatda näme diýdiler? Innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yestekbirun. وَيَقُولُونَ اَاِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ Haçanna olara diye la ilahe illallah deyin değilse yestekbirun. Bu sözü diýmeklige ulumsuluk ettiler diye. Yani dille diýmeklige mi? Yok. Şu sözü diýip manisine gelmeklige. Sonra näme diýdiler? وَيَقُولُونَ وَنَامَ diýdiler اَاِنَّا biz لَتَارِكُوا taşlamalı oldukmy? اَاِنَّا biz لَتَارِكُوا taşlarsmı diýdiler? Alihatina hudaýlarymyzy näme? Li şairin mecnun. Bir owadan gurulýan şahir dilli näme? Däliň söz üçin inni biz näme? Dinimiz taşlarsmy diýdiler. Peygamber näme waspladylar? Däli diýdiler. Şahir diýdiler. Şoň üçin näme? Peygamberiň dinine geden adamlara da şu peygambere diýiljek zatlar näme? Diýiljek hem şoň üçin biz öwwül söz üçin dolup daşsak bolmalylar eken. Ha? Bir erbe söz aýdylan şunem näme? Öljek, ýitjek bolup ýörmeler eken. Bediye keberda adet etmeleken, şu diýýän adamyz hakmy boldy. Şoňa gaýym jogap ýapyşyk geri bermeleken. Inni ve harrama inni yana metne gaýdyk gelýär. Ve harramal islamu malahum ve damahum ma'a iqrarihim bi annahum tarakul islama kulla ve ma'a ilmihim bi inkarihimul bahth ve istihza'ihim bimen aqarrahum. Tayyib diýär. Inne näme we harramal islam. İslam näme? Şu sözü diýeniň näme etdi? Malyny haram etdi, dogry dämi? Kim la ilaha illallah diýse musulman bolýar. Ýa onuň näme malyna eldegirilmesiz bolýar, janyny eldegirilmesiz bolýar. Ve harramal islamu malahum. İslam diýeni şu sözü diýeniň malyny haram etdi. Ve demahum ve janyny haram etdi. Malyna jany degmek bolmak. Ma iqrarihim. Özlerim dille aýdyp otýar şo näme şeytan ýürekli bolýar. Bi annahum tarakul islama kullu. Şolarda İslam'da nan nişany yok, zerre kadar yok diye. Şunuňmy? Ýöne näme? Şonda da la ilahe illallah diýdiler. La ilahe illallah diýen adamynyň näme İslam ganyna, malyna näme degmeller diýdi. Şoň üçin biz olara müşrik diýiljekler, biz olaň garşyna cihat ediljekler diýdiler. Ve ma'a ilmihim ve yene şo şeytan näme
alim adını götüren şeytanlar yine bilýär diýe. Şu musulman la ilahe illallah diýenleri bagsam inkar etdiler. Ölen soň diýireljegem inkar etdiler. Onun bilýärler şu halkyň şol etdiýänligini. Bark gelen mamy diýerler. Bu näme? Ölen soň diýireljegi näme? İnkar etmeklik. Westihzaihim bimen aqarra bihi. Kimde kimem näme? Cennet bar, dowzak bar, adamlar. Kur'an amal edilmek üçin geldi. Kur'an'a amal etmeli, sünnete amal etmeli diýenden näme? Üstünden gülýärler, onun bilýärler diýe. Şonda da näme? Ya olar musulman diýerler. Şunu. Ol ebeden bolýan zatlar. Enne näme şerhine gaýdyk gelýär. Şerhi näme diýe? Yaqulu ulema az-zalal. Näme? Adaşandan adaşan ulemalar, azgınlaryň ulemalar näme diýerler? Harramal islamu demahum we malahum. İslam olan janyna malyna näme degmesi etdi. Kimleri gözüne tuttular? Yani el-Bewadi. Çarwada bolsun ya başga ýerde bolsun. Yani İslam diýip näme şirk din tutanlar. Özlerine musulman diýip şirk din tutanlar. Näme musulman ýa-da leysa indaha min el-islam şa'ra. Ödem olarda İslamdan nan nişan galmady. Lianna Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ýaqul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýene şübheler şey. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم. Näme diýär Rasulullah? Allah maňa buyurdy diýe adamlaryň garşysyna näme uruş etmeklige, jihad etmeklige, ta olar la ilaha illallah diýen şeler. La ilaha illallah diýseler, فإذا قالوها la ilaha illallah diýseler, olar menden näme asamu gorarlar minni menden näme dima'ahum ganlaryny we amwalahum we mallaryny. Na Rasulullah şey diýär diýe, näde näde öldürüp biljek diýe. Olar la ilaha illallah diýär diýe. Ýöne olar näme şübheçi. Olar batylçylar. Näme hadisi dogry amal eden aklar. Hadisin ýerine taşlan sözler we illa bi haqqiha diýen sözü bar. Oňa amal eden aklar. Lakinnahum ýöne olar näme la yejiuna bi ahiril hadis. Hadisin en soňky sözüne aýdan aklar. En soňky sözünde näme diýär? Illa bi haqqiha diýär. Ýöne la ilahe näme kim la ilaha illallah diýse. Janyny malyny menden gorar diýär. Ýöne şunu diýbem. La ilahe illallah hakkını berza etmese öldürür. O sözünde hem şunu alanaklar. La ilahe illallah hakkı näme? Şirki taşlamaklık. La ilahe illallah diyem yok şirki taşlayacak deysen. Taşlayacak geliysen Resulullah koyuyor mu seni? Yok. Näme? Hatta la tekune fitnetun ve yekune dinu kulluhu lillah. Cihat açana çennediliyor. Ta dinlerin hemmesi näme bir Allah'ın ırdalyşyny tutulýança. Ibadetlerin hemmesi bir Allah'ın ırdalyşyny edilýänçe. Ve näme şirk taşlanýança, näme ediljeken, jihad ediljeken. Ýöne bular näme illa bi haqqiha diýen sözüni taşlaýarlar. Illa bi haqqiha söz näme diýe? Kim la ilaha illallah diýse. Men oň janyna malyna degmeýän, egerde ol şu la ilaha illallah talabyna laýyk ýaşasa. Emma şu la ilaha illallah haqqyndan bir zat kemse näme dernidi? Ýene urşa dönüp baranydy, ýene urş edernidi. Ey la budda min al-amal hukman näme? Hakkını vermeleken la ilahe illallah. La ilahe illallah hakkını vermeken amaleken. Tayyip yine şerhimizin amet yaz devam edet. Ve yekuluna yine diyen şübhelerinin kabiri. İza qala la ilahe illallah ve huve yunkirul ba'th yasiru muslimen. Yine olar näme? Ölen soň diýireljegini ya cennetin dowzagyň badyny inkar etseler musulman bolýar diýerler. فهؤلاء مسلمون ما داموا أنهم يقولون لا إله إلا الله ولو أنكروا البعث دي نعم دي bark gelen mami ya görün mami ha ölen soň diýireljän ya jennetde udahul näme inkar etse musulman bolýarmyş diýerler. Hada tanaqud bu näme gatma garşyda. Bu hiç gasan küfürle iman kalpda jemlenşme ve iyadu billah. Allah Taala buňa kafirçilykdan buňa nejitlikden Allah Taala özü gorasyn. Wallazi yaqul hada laysa min al-awam. Ödem şunu diýenler alamsyzlan gurulmy däl. Innahum ulema alim diýilýänler etýän gurulmy. Alimler şey diýen, näme? Alim diýenler şey diýer. Ya olar musulman ýalar. Öderim ulemaun fil fiqh. Mesela gelseler ulema. An-nahwu, nahwu ilmine gelseler ulema. Sarfına gelseler, sarf ilmine gelseler ulema. Doktorçylyga gelseler ulema. Ýöne lakin fil aqida amma tawhida gelsen, aqida gelsen ma indahum wala habatu khardal min al-ilm as-sahih. Zerre kadar näme dogry ilim ýok. Aqida meselesine gelsen, tawhid, iman, küfür meselesine gelsen näme ýanky fıkda beýle kada ulama, alim saýylýanlar
Yankı tevhidde alımda näme zerre kadar näme dogry zatlar ýok. Aqidatuhum aqidatul mutakellimin. Näme filosoflan gurrun olan aqidesi. Filosoflan aqidesi näyle bolsa, olaňam aqidesi şoňalyk. Ve la yedrusuna at-tawhid min kitabillahi ve min sunnati rasulillah. Ve tawhidem Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden okawalanaklar. Onda nereden alýarlar? Ve innema yedrusuna qawaidal mantiq. Mantyk ilmini öwrenýärler. Mantyk näme? Logika. Logika näme bolýar türkmençe? Owadan gurlamakly öwretýän logika, mantyk, logika krasnaryaçy diýär. Näme mantyk öwrenýärler? Näme owadan gurlamany öwrenýärler? Am adamlar allap müşrige musulman diýmek üçin. Şunun ana mantyk. Şoňa İmam Şafii näme diýär? Men tamantaqa tazandaqa diýär. Şununmy? Mantykda ökde alim zındyk diýip düşünýär. Şununmy? Mantykda ökdelap şonu ilmi saýyn oň imanyndan zat galmaýar diýär. Şununmy? Men tamantaqa tazandaqa diýär. Mantyga giren näme? Mantykdan girse zindyklikdan çykýar, kafirlik bilen çykýar diýär. Şununmy? Şeýle olar mantyga öwrenýärler. Mantyk näme? Jedelle, owadan jedel, razborka, ol bir zat diýär. Nädip öçürmeli, nädip sözüňden tutmaly, näme? Delilsiz, zatsız sen söz bilen gawap tutup jedelle utmaklygy zat öwretýär. Şununmy? Ve ilmul kelam, filosofiya başga öwrenýän, beýleki öwrenýän zatlarym. Ve aqaidul mutakellimin. Näme? İslam aqidasını felsefeleştirilen aqidası näme? Yaqulun yakfi, yani iman etmeklik, musulman bolmaklyk näme? Yeterlik şu zady diýip bilseň diýär. Ennaka tuqir bi anna Allah huwal khaliq ar-raziq al-muhyi al-mumit faqat hada huwa at-tawhid indahum. İslam aqidasını Greklen, Hindilen näme? Filosofiyasy bilen garşystyrandan ýanyna tawhid näme? Allah Taala yaradan diýip bilseň, Allah Taala rizq berýän diýip bilseň, yeketek öldürüp direldi bilen Allah diýip bilseň, ana sen muvahhid diýär. Sen tawhidin bitti diýär. Şunu diýdiňmi? Allah'ın hakkında şu zada ananı bildiňmi, kabul edibildiňmi, sen näme? Muslim diýär. Düşündükmi? Tayyip. Inne yana näme? Metne gaýdyp gelýär. واستهزاؤهم وتفضيلهم دين آبائهم المخالفة دين النبي صلى الله عليه وسلم ومع هذا كله يصرح هؤلاء الشياطين المردة الجهلة أن البدو أسلموا ولو جرى منهم ذلك كله لأنهم يقولون لا إله إلا الله ولازم قولهم أن اليهود أسلموا لأنهم يقولونها. طيب نعم ينقي şeytan yürekli ahun ulama değil yani. Bilýär şolar näme? Dinden zerre kadar şolarda zat ýokdugyny şu wagtda näme? Musulman diýilýänler ýa onna bunna näme? Şirk edip görenler. We ödem istihzauhum. Dinin üstünden gülýänliklerinden bilýärler. We tafzilihim. We näme gowwarýanliklerinden bilýärler. Dine abaihim, atababalarının dinleri. Peygamberin dinine garşy atababalarının dinini Peygamberin dininden gowwarýanliklerinden bilýärler. Şu wagt bilinkiler şey diýär da tawhid etsen, Kur'an hadis etsen näme diýerler? Atababan näme? Ýoluna gedi. Atababan şu wagtdan gow diýär. Bu zatlar kufur. Wa ma'a hada kulli şu kufurluklarından, şu müşrikçiliklerinden soňra näme? Ýani ulama diýilýänler näme? Yusarrih, pişirda maýdana. Äşkär dili bilen näme diýär? Olar musulman diýär. Haula şeyatin. Olar hakykatda ahunnan. Ýani kıyalan adamlara musulman diýenler hakykatda näme? Ahunam däl, alimam däl, ulama däl, olar şeytan. El-marada şeytanyň nejisi. Marada diýdi şeytanyň nejisi. Ödem cehele, nadan, ilimsiz. Ennel bedwe aslamu. Çarwada gedip ýören näme? Şirk edip ýörenler näme? Musulman diýerler diýär. Walaw jara minhum zalika kullu. Ýani agzalan näme? Kufur zatlan, şirk zatlan. Hemmesin şolar etýänam bolsa musulman diýerler. Näme üçin o? Gardaş, näme üçin olar musulman diýen diýseňem? Näme diýerler? Yaquluna la ilaha illallah. La ilaha illallah diýerler diýär. Tayyip. Onna la ilaha illallah diýende musulman bolýan bolsa. Onna bu söz näme iter ya? Onna yewreýlere musulman bolýar da. Yewreýlere musulman bolýar da. Şoňa da iter ya da bu söz. Dogry dämi? O batyl da. Yewreýem näme la ilaha illallah diýene yewreýem musulman bolýan bolsa, onna batyl. Yewreý la ilaha illallah diýip ýygyny Muhammedar Rasulullah diýmese, we näme diniň buýrýan matlaryna namaza da gelmese näme musulman bolmaýar. Şerha gaýdyp gelýär näme diýär? El yahud yaquluna la ilaha illallah.
Yevreyler cehütlerim näme la ilahe illallah diýerler. Lakin lemma lem ya'malu biha. Ýöne näme etdi? Yevreyler bilip amal etmediler. Şoň şu näme boldular? Saru agladal umami kufran. Ummatlaryň içinde kafirligi iň erbedi şolor boldy. Dünya kafirlaryň içinde küfrü iň erbedi kim? Yevreyler. Näme üçin? Yevreyler hakka bilip amal etmediler. Vel iyadu billah. Allah gorusun diýer. Ve mislehum men i'tekada hadihi'l i'tikad. Ve kim bilip ma gelmese, şolaňam näme i'tikady şolaň kala kafir i'tikad diýer. Tayyip, yine näme metne dolanyp barýar. وأيضا كفر هؤلاء أغلظ من كفر اليهود بأضعاف مضاعفة أعني البوادي المتصفين بما ذكرنا والذي يبين ذلك من قصة الردة أن المرتدين افترقوا في ردتهم فمنهم من كذب النبي صلى الله عليه وسلم ورجعوا إلى عبادة الأوثان وقالوا لو كان نبيا ما مات. طيب يا ندي يا نامة أشهر وداخلان كافر لكلر diye Yevreylen kafirliğinin azaf muzaafı diye. Neçe etse artık diye. Ne için? Sizin Yevreyler bizim aslımız maymun nimedi? Yevreyler aslımız bizim adam dedi. Doğru değil mi? Yevreyler neyme? Bark gelen bağımı demedi. Doğuda cennete anan ya Yevreyler. Ama şu at Müslüman yandan kafir neyme diye. Bark gelen bağımı diye. Ölen sonra yürüyeceksin anana. Şonçuyum şunça küfür zatların vasflanan, muttasifin, vasflanan, sıfatlanan neyme? Müslüman yerler diye. Olar Müslüman näli? Olar Müslüman dälligini näme? Murtet bolandan kıssasy beýan etdi. Rasulullah ölenden soň peýgambere gol berip Müslüman bolandan kafir murtet boldy. Doğru dämi? Wellezî yubeyyinu zalika, yani olar Müslüman dälligini näme beýan etdi? Min qissatir ridda, murtet bolandan kıssasynda näme açyk aýan beýan ma diýe. Annal murteddin, yani murtet bolanlar, murtet diýip kime diýilýär? Kim dol näme? Girmeli derecede Müslüman bolandan soň kafir bolan adama murtet diýilýär. Murtet kim olanlar? Yevreyden Hristiýanyna merbet. Yevrey Hristiýan näme öz dinine gaýym bolsa, damak çalsa on çalan damagyny ýyp bolýar. Gyýz bolsa öýlenip bolýar. Emma murtet gyýz bolsa ona öýlenmek bolanok. Murtet damak çalsa iýmek bolanok. Düşünipdämi? Pikir etmeň Müslüman bolup kafir bolsa Yevreyden Hristiýanyňkydan on kafirlik pesir etmeň. Ýok. Müslüman murtet bolanyn kafir Yevrey Hristiýanyňkydan merbet. Ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra näme kafir adamlar murtet boldy. Annal murteddin iftaraqu fi riddetihim. Ene murtetlerim näme murtetlige çykaryan adam näme dürli şoň üçin ol murtetlerim näme iftaraqu dürli boldy diye murtetligi. Feminhum men kezzebe en-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem. Kafirler näme diýdiler? Peygamber çyndan peygamber däl eken diýdiler. Hayatynda hawa biz peygamber diýip hem anant berip durýar, ýöne o näme çyndan peygamber däl eken diýdiler. Näme üçin bu netije geldiler? Sebäp diýsen näme? Law kana nebiyyan ma mata diýdiler. Peygamber bolsa ölmezdi diýdiler. Olaň düşünjesinde näme? Yani peygamber ölmeli eken. Şunmy? Peygamber näme ömürlük ýaşamalyk düşünýän ekenler. Kalplarına iman dolu oturmanlar. Peygamber öllü boli näme? Şeytan olur ağladılar. Ölle o diýdiler. Allah Taala şeýle söýen adam hem öler mi diýdiler. Öllü onna peygamber däl diýdiler. Onna olaram näme şeytanyň bu şübhesine gitdiler da näme? Raja'u ila ibadetil awsan. Yani öňküleri ýalak näme? But paraslyklaryna dolanyp bardylar. Kafira şeýdik murtet boldy. Ve minhum men sebata ala şahadateyn. Akavirler ýok. Kelime-i şahadalarına gaýym boldylar. Allah'ın hak ilahdigine şeklenmediler, şüphelenmediler. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberde şeklenmediler, şüphelenmediler. Ýöne näme ağlandylar? İçinde Museyleme diýen bir yer çykdy, men peygamber diýdi, ana şoňa inandylar. Museyleme de peygamber eken diýdiler. Näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men iň soňky peygamber diýdi. Menden soň peygamber ýok diýdi. Taýip bu sözler näme iterýär? Meniň soňky peygamber bolsa, menden soň peygamber ýok bolsa, biri özüne peygamber diýse şo kafir diýdi. Ve şoňa ananyp iman edenem kafir diýdi. Bulara näme etdiler? Bu sözlerden soň Museyleme diýen bir ýerine näme peygamber diýip inandylar. Enne näme açyklaýar, şerhe aýdyp galýar. Ýene bir murtedin görnüşini aýdan bolsa has gowurdy. Kafir murtedlen murtedi nämeden boldy? Allah'ın hak ilahligine şeklenmediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberine şeklenmediler.
Bundan soň peýgamberin ýokdugyna da şeklenmediler. Ýöne näme? Zekaty diňe peýgambere bermeliler öýtdiler. Peýgamber ölen soň ýygyna galan halifalaryna zekat bermeliler öýtmediler. Şoň şu näme? Ebu Bekir näme diýdi? Law mana'uni iqalan diýdi. Başga bir rivayetde law mana'uni anaqan diýdi. Kanu yu'addunaha li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem laqataltuhum diýdi. Peýgamberin zamanynda düýeden gylýan duşogy peýgambere beren bolsalar, şo duşogym indi maňa berjek geldiler. Ta şo duşogy berýän şäher jihad eden garşylar diýdi. Murtat saýdy. Şundan. Şolar murtat saýan kim? Ebu Bekir. Emma şübhe düşen sahabalar var. La ilahe illallah öldürmeler eden sahabalar var. Ömer gelip näme dedi? Ya Ebu Bekir dedi. La ilahe illallah diyeni näde öldürecek dedi. Ebu Bekir näme dedi? Namaz, zekat namazyň ýollaşy dedi. Kur'an'da zekatsız namaz agdalanat. Zekat namazyň ýollaşy dedi. Zekat namazyň taýy dedi. Şu iki taýy aýrylystyrany öldürýär dedi. Şunu. Zekat la ilahe illallah haqqda mı dedi? Ha? Men qala la ilahe illallah. Näme dedi? Asamu minni dima'ahum ve amwalahum. Ha? İlla bihaqqiha dedi. Doğru değil mi? Ez-zekatu min haqqi la ilahe illallah dedi. Yani zekat la ilahe illallah'ın hakkı dedi. La ilahe illallah diyen hukman zekat vermelidir. Şoň üçin bir namaza kafir diýse biz kafirler şübhelenýärler. Sahabalardan soňky delilsiz kafir edilen gorrunlary allanýarlar. İmam Şafii, İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim olar bir namaz kafir diýmedi. Ýöne delil barmy? Adam ýalňyş bilýär olanlar. Bir Allah ýalňyşana we ýalňyşlykdan goralan peýgamberler ýalňyşana. Ondan aşagdaky adamlar ýalňyşýar. Şoň İmam Malik rahimahullah näme diýip peýgamberin gabryny gorkady? Kullun yu'khadu min qawlihi we yurad. İstenlik bir adam boluversin diye. Sözü alınyanam bolýar, alınmayanam bolýar diye. Yeketek bar sözü näme alınyan diňe şu kabrda ýatan ne? Peýgamber gorkady. Ene diňe şu adam diye. Näme diýse etmeli, nämeden gaýtsa da gaýtmaly. Ondan aşagdaky adamlar diye sözü delile göre itibar alınýar diye. Sözüne delil bolsa alýar, delil bolmasa alamazak. Ýöne sözünü almasak onu äsgermesizligimizden. Ya on pes gördüğümüzde şoň üçin rahimahullah diýär. Allah ol alimlerimize rahmet etsin. Ol alimlerimize cennet bersin we bize de. Ýöne delil ýokmy? Rahimahullah diýär. Gadryny näme peseltmen şu meselede näme? Sözü hakka laýyk gelmek diýär. Ýalňyşam diýmez. Edep bilen näme diýär? Sözü hakka laýyk gelmek diýär. Ya bunum diýemizde. Edepsizlik saýlaýan bolsa näme diýär? Şu meselede İmam Ahmed'in doğru diýär. Şununmy? Başka istat diýemler. Şu meselede hem İmam Şafii'nin ya İmam Ahmed rahimahullah sözü hakka gawat gelmändir diýemler. Bir de edepsiz diýilýän bolsa, bolýa biz o sözüm diýjek galle. Namaz okumayan näme? Kafir meselesinde İmam Ahmed'in doğru diýär. We hemme ulamalarda Allah Taala näme rahmet etsin, cennet bersin diýär. Şoň üçin näme aýdyp gelmeli bolýas? Ha, şübhe. Diňe zekaty bermediler, murtetdip jihad etdiler sahabalar. Edil şoňala, näme? Namazy kullen terk eden adamam näme bolýar? Kafir bolýar. Diýbersin la ilahe illallah. Namaz la ilahe illallah nämesi? Haqi. Şoň üçin näme? Fiqh kitaplarına ulamalar näme diýär? Bir oba diýär, hatda azan aýtmaklykdan boyun gaçyrsalar diýär. Häkimiyet näme diýmeli? Şo oba azana durun diýmeli. Bununla beş suatına mescitlerine de azan ayttırın diýmeli. Azan ayttırdılar, cezahumullah hayr, haqqa geldiler. Azan ayttıracak geldiler näme? Te azana duruyan şalar näme? Urş etme şonuň garşydyna. Azan İslamyň ulalamatlarynyň biri. Indi mes näme diýär? Şerha gaýtýär. Näme diýär şerhda? El-murtaddun la şekka fi kufrihim. Murtadlan kafirligine şek ýok. ولم يحصل عند الصحابة خلاف في كفرهم. ونعم olan kafirliginden näme? Sahabalar arasında hiç hasan ihtilafan bolmady. Sahabalar biragızdan näme şu murtetlere kafir diýip näme jihad etdiler. Emma bizim ýanky Ömer bilen Ebu Bekir'in näme arasında bolan görgün o ihtilafa näme ertena.
O bir wada delilleşdiler. Soň Ebu Bekir'in hak bolan soň geldi mi gelmedi? Geldi. Biragızdan murtetleň arasynda jihad etdilermi? Etdiler. Soň şu sahabalaryň arasynda murtedin kafirligine şek ýokdy. Ve sahabalaryň arasynda näme? Hiç hilaf bolmady. Ýöne ol murtetler näme? Sinfanni. İki topordy. Birinji topor näme? Ellezina yaqulun law kana nabiyyan ma mata. Peygamber bolan bolsa ölmezdi diýdiler. Ve kawnuhu mata hada delil ala annahu gayr nabi. Ölmekligine näme? Peygamber değerlerine delil tutundular. Bırakıp olara diyeymenler. Musa andan yadınızmı? Andan yadık. Öldüm ölmedi. İbrahim andan yadınızmı? Andan yadık diyor. Öldüm ölmedi. Peygamberimizden ömürlük kalan peygamber var mı? Yok. Onu ölmekliğini peygamber değerlerine delil tutunayan olsa onu olan şu sözünü hemen ertiye. Onu olur Adem Aleyhisselam'dan başlayıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e näme? Bir peygambere iman etmediklerine erti. Olardan delilinden näme? Ölmeklik peygamberligide peygamber değerligine suud etýän bolsa, onda ol hiç peygambere iman eden ol adamlar. Şeydi we nämetler ferdetdu anil İslam. İslamdan çıktılar. Liannahum kafaru bi risalati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şeydi we olar näme? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme peygamberlerine kafir çıktılar. İkinci toporu näme de men aqarra bi şehadeteyn. Näme kelime-i şehadatına gaýymdyr de. Ve enne Muhammed Resulullah peygamberin hak rasulluğuna ve insan peygamberliğine şeklenmedi şüphe näme ve peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin näme peygamberliğine şeklenmedi şüphelenmedi. Lakin yana aqarra bi nubuwwati Musaylama. Peygamberin insan kuduğuna näme etdi? Kabul etmedi. Musaylama diyen bir kezzaba da peygamber diýip ananny. Qala inna Musaylama nabi. Musaylama da peygamber dedi. Fe haula ola adamları da peyda berýärmi? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýeni. Peyda beren aklar. Näme şuň sebäpden olar Musaylama kezzaba peygamber diýdiler. Musaylama kezzaba da peygamber diýenler musulmanlar däl. Şoň şu niyazda peygamber diýenem kim? Musulman däl. Şunuňmy? Öňde musulman diýbersin. Niyazda näme peygamber diýenem musulmanlar. Ve hada bil icma'. Icma' ulama arasynda ihtilaf ýok. لأنهم جحدوا ختم النبوة. Näçin olan kafirligine hiç ulama ihtilaf etmedi. Sebäp diýsem, olar peygamberin insan peygamberligine jahd etdiler, inkar etdiler. Allah Teala Ahzab suresinde näme diýär? Walakin Rasulullah ve khatamen nebiyyin. Sen Allah'ın Resulü ve peygamberlerine möhrü diýär. İnsan kutu diýär. Senden soň peygamber ýok diýär. Ýöne olar bu sözü näme etdiler? Reddetdiler. Ve saddaku el mutenebbi el kazib. Özüne mutenebbi peygamber diyen bolan, mutenebbi peygamberlik davasyny eden. Özüne peygamberlik davasyny eden Musaylama kezzaba näme diýdiler? Peygamber diýdiler. Näme zannan anna an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem aşrakahu fi en-nubuwwa. Öýler çok guman etdiler, näme peygamber onu peygamberlige şärik edenler öýtdiler. Näme üçin? Lianna Musaylama thalathan Musaylama näme etdi? Aqama şuhud zur yalancı şahit getirdi yanına. Ne seredin şular? Ne şular yan Medine'den Muhammed peygamberin yanından geldiler. Bar Musaylama ayt men onu öz peygamberligime şärik etdim. Men gidip baryan menden o peygamber diýdi. Ondan ilunan soradylar. Hawa şey diýdiler. Olaram näme etdiler yan yalancı şahitler. Hawa bizwat yanından geldik şunu şanäme şärik etdi diýdiler. Şey diýdim näme fasaddaqahum kesirun minen nas. Musaylama tiretinden Beni Hanife tireti köpüsü näme etdi? İman etdiler Musaylama. Ve ma'a hada şonnoda ecma'al ulema ulemaların hemmeti biragdan näme ennehum murtaddun nidiler. Walau jahilu zalika. Şodan aşagyny. Walau jahilu zalika. Yani şu şehadeti zura, yani şu şayatçılara näme diýdi? Dogurdur öýtdiler. Şolaň yalan sözlärligini bilmediler. Bilmeseler näme? İcma' näme? Küfür etdiler. Sebäpden bu خفي gizli mesele değil, bu aşkar mesele değil. Ve men şekke fi reddetihim fehuve kafir. Bulan näme murtet bolanlygyna, bulan kafir bolanlygyna şeklenen adamam näme kafir. Fe iza arafta diye ennel ulema ecma'u ennellezine kezzebu ve raca'u ila ibadetil awthan ve şetemu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem hum ve men aqarra bi nubuwwati Musaylamah fi halin wahida ولو ثبت على الإسلام كله إني فإذا عرفت إن شذاتlar bilen bolsaň diýär ennel ulema ulemalarna icma bragdan näme diýdir ennellezine kezebu ve raca'u ila ibadetil asnam näme
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yalanni ve butparasçılığına dönenni ve peygambere şetemu, peygambere sövenlerim nama. Hum şolar ve men aqarra bi nubuwwati Musaylama ve nama Musaylama da peygamber diyenler nama fi haletin vahide. İkisem den adam dediler. Şoň üçin bire 10 tane kapırlığa çıkaryan da etti. Birem bir kapırlığa çıkaryan da dedi. Neticede bir kapırlığa çıkaryan da etdiyenim kapır mı? Kapır. 10 kapırlığa çıkaryanım kapır mı? Kapır. Neticede ikisem den kapır bolýar dämi? Den kafir bolýar. Şoň üçin kapır boljak bolsa bir näme? Kän daqyr etmelik düşünmeler. Bir sözüm diýse, näme diýerken dinden çykjaken. Wa minhum men aqarra bi'ş-şahadatayn wa sidq wa saddaqa tulayhada fi da'wah an-nubuwwa diýär. Wa olaň içinde ýene murtetleň içinde näme? Kelime-i şahada ananany wady. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah haqqyna ananany wady ýöne Tulayha diýer bir çykdy. Tulayha da ödüde peygamberlik dawatyny etdi. Oňa da anananlar bar. Oňa da näme ulamalar kafir diýdiler. Tayyib. Tulayha kim mimmen idda'a an-nubuwwa. Tulayha da näme ödüne peygamber diýenden biri. Ve saddaqahu qawmum oňa ananny. Tayyib. Sahabalar bular la ilaha illallah diýip oturdularmy? Ýok. Qatalus sahaba ma'a. Sahabalar oňa näme garşyna jihad etdiler. Summa inna Allaha amanna ala Tulayha. Ýöne Tulayha näme? Allah hayır isläpdir. Näme? Tawba tawfik berdi Tulayha näme etdi? Tawba edip ada ila islam. İslama geldi. Ve taba ila Allah ve tawba etdi. Ve qutila fi hurubil furs ma'al muslimin. Son Pars imperatoryny döwüp şotak İslam ýurduna näme? İslam dinini ertmäne baran musulmanlar bilen şotada ölüp näme etdi? Şehit bolýar. Ve minhum men saddaqa al-ansi diýen birem näme etdi? Peygamberlik dawatyny etdi. Oňa da anananlar bar. Kimdi? Sahibi San'a. Yemenin paýtagty bar San'a. Şotaýynyň hojaýyny. Olam özüne peygamber dedi. Ve kullu haula şulan hemmeti ecma'al ulema annahum sawa. Şulan hemmeti den dereceli kafir murtet dip ulamalar biragdan hüküm etdiler. Ve minhum men kezzaba an-nabi kâbiler peygambere yalanlaýany bolsaň peygamber ölensoň ve raja'a ila abatil awthan but paraslyga gawar paraslyga döneni boldy ala halin wahide. Peygambere yalanlaýan bilen ya Musaylama peygamber diýen bilen ya but paraslyga aýdanlar bilen hemmeti den dereceli näme kuffar dediler. Ve minhum anwa'an ukhra başga da murtet bolanyň näme görnüşleri kan. Akhiruhum al-fuja'a as-sulami. İnsan öňe peygamber diýen kim? Sulami tirefinden fuja'a diýen biri. Bular näme araplar murtet bolup başlanma fuja'a näme etdi? Ebu Bekir'in ýanyna gelýär. Lamma wafada ala Abi Bekr. Ebu Bekir'in ýanyna gelip zekara agdaya näme diýär? Ennehu yuridu qital al-murteddin. Ebu Bekir näme etdi? Hilet diýär. Ya Ebu Bekir diýär. Menen murtetlere garşy uruş etjek. Maňa goşun ber diýär. Maňa yarag ber, ulag ber diýär. Wa talaba min Abi Bekr an yamuddahu. Näme maňa näme medet ber diýär. Yardam ber diýär. Ebu Bekir näme fa a'tahu silahan wa rawahila. Kan yarag ulag ber Ebu Bekir. Bu näme etdi Sulami yanqfu jaa. Fasta'rada as-Sulami yanq Sulami näme etdi diýär. Musulman bolsun kafir bolsun baryny gyryp başlatdy diýär. Şunu. Musulmanny kafir Allah bolýar hile bilen. Musulman kafir baryny gyryp alýar. Gyryp başlap mallaryny alýar. Ondan bu edip başlanlar Ebu Bekir eten soň Ebu Bekir näme etdi? Şonu murtet saýya, fejahhaza goşun näme musulmanlaryň goşun taýynyna Ebu Bekir jeýşen liqitalihi fuja'any gyrmak üçin näme musulmanlaryň goşun diýär. Falamma ahassa bil jeyşi qala li amirihim inna nama bular basavaş urşup otyr qalar ahassa duyya yanqifu jaa nama yeniljeğini duyyada musulman goşun tarapyndan gelen emire nama diye ente emiru Abi Bekr ve ana emiruhu sen Ebu Bekir'in nama goşun başçysy bolsaň şu yaraglar ulaglarym Ebu Bekir maňa berdi menem şoň emir diye ondan ýa ikinji emir ugradylar nama diye soňra nama felam akfur men kafir bolamok diye. Şunun ben murtet bolandyr dedim. Näme daýman ýalňyş aýman diýär. Menem Ebu Bekir'in emir diýär bolyn. Ýanky emir näme? Gat akylly hereket etýär. Näme diýär? Faqal in kunta sadiqan bolýar men saňa näme ananaýynny. Ýöne sen anan näme saň ananary ýalak maňa delil berdi. Fa alqi silah yaraglaryny tapşyr diýär.
Ne bulam yankı degilmede ödüp nämet ya alqa. Yaraqlarını nämet ya tawsiye. Yaraqlarını tawsiran soň yankı emir tutýarda nämet ya ba'athahu bihi ila Abi Bekr. Ebu Bekir'in ýanyna uratýar. Ebu Bekir yankı näme? Sipalap, ezzetlap, hormatlap goýundyrypdy. Nämet ya Ebu Bekir? Fa amara tahriqahu bin nar wa huwa hay dirle yaqyp öldürdi. Şunuňmy? Dirligine yaqyp öldür ya. Nämetdi? Murtet boldy. Allah musulmany kafir gyryp başlady. Den dereceli. Özüne peýgamber diýdi. Şunuňmy? Ýöne Ebu Bekir'in ýanyna gelene men peýgamber diýmedi. Menem murtetleň garşysyna urşak diýdi. Soňam peýgamber diýdi, kim şoňa iman etmese de baryny gyryp başlady. Nämetdi Ebu Bekir? Dirligine ýaqtyrdy diýip. Sahabalar mujahid bar, ona sahabalar murji'e o la ilaha illallah diýip zindiqlan, kafirlan näme edenetlerine yol veren adamlar däl olar. Şunun edenetlilige İslamda yol ýok. Şoň üçin näme Ömer radıyallahu anhuň döwründe bir ogry näme ogurlyk etdi. Bunam tutup elini kesjek bolýarlar bolýan, ýa-ni näme hüjjet gorkodan bolýar. Ya Ömer diýen. Allah'ın takdirine yazılan zady edenim üçin sen meni niyaz garjak bolýan diýen. Ömer näme diýen? Allah'ın takdirine şu eden zadyny edilmeli zady men etjek bolanym üçin sen meni niyaz garjak bolýan diýen. Takdirinde sana ogurlamak yazılıptır diye. Bizim takdirimizde de sen elin kesmeklik yazılıptır diye. Sena takdir şun et takdirde yazılan ettin diye. Bizim takdirde yazılan ettik diye. Şunun mu? Şoň üçin Ali radıyallahu anh näme diye? Lestu gibben. Men akmaktal diye. Velel gibbu yahda'uni. Ve akmaga da özüm oynatyan adam diye. Şunun mu? Emma biz näme akmak bolup akmaga näme käwir ýerlerde özümüzi oynadypdyr. Şoň üçin näme biziň gorallarymyz näme murji'eler bolmaly. Biziň gorallarymyz kim bolmaly? Sahabalar bolmaly. Näme fa iza kana hada hukmu as-sahaba fi hada ar-rajul ma iqrarihi bi anna arkan al-islam al-khams. Enne sahabalar hukmy, şul adamyň hakynda ýankyrat edenim bolsa diýe. Özüm İslamyň 5 rukunny boyuna alýapdy. Fema zannuka inne näme gumar etdiň? Bimen lem yuqir min al-islam bi kelimetin wahide. İslam'ın bir kelimesine, bir sözüne boyun gelmeyene näme derdin diye. İlla en yekul, dine la ilahe illallah diye dilinne, bilisanihi olam, dine, ma'a tasrihihi bi tekzibi ma'na. Ve amalına da näme manisine yalan hareket, yalan niye? Onu näder dökýän diye sahabalar. Şununmy? 5 wagt namazyna goýdy, zekat berdi, hac etdi, ýöne näme? Ýan hareket üçin diýerlerine ýakan bolsa diye. Enne la ilahe illallah diýip şu tawhid näme la ilahe illallah diýdi. Ýöne tawhide gelenler. Tawhide gelenlere näme düşman saýy. Şirke çağırýar adamlary. Şirke rawatlanýar, namaz okanak, diniň üstünden gülýär. Dinlarlaryň üstünden gülýär. Bu näder dökýän sahabalar? Bu näme derdi? Allah'ın yoluna kurban ederdiler. Bismillah deyip näme Allahu ekber damağını çalardılar. Başka islam etmediler. Şoň üçin näme Halidun el-Qasri diýen bir emir bolan biz taraplarda. Näme bir Cehmi bolan Allah Taala näme atlaryny sypatlaryny inkar eden. Gurbanlyk günü ýankyny güýýä. Şuna çen iň gowy gurbanlyk Halidun el-Qasri diýen eden gurbanlygy. Gurbanlyk günü ýankyny näme güýýä ýanky adamyny. Güýýä da näme de ya eyyuhan nas diýen. Musulmanlary bilýär. Ey adamlar diýen. Zahhu diýen. Gurbanlyk kesin diye. Takabbalallahu zahayakum diye. Allah sizin näme gurbanlyklaryňyzy kabul etsin diye. Menem şu haramzadany gurbanlyk kesýän diye. Şu Allah Musa bilen gurlamady diye, gurlaşmady diye. Yani diýjek bolýanlardy, Allah'ın atlaryny sypatlaryny inkar etýärdi. Şey diýem damagyny çalýar ýa-ni. Damagyny çalýar ulamalyň hemmesi näme diye? Şekerallahu zahiyye diye. Allah şu gurbanlyga sag bolsun aýtdy diye. Şuda çen en gowy gurbanlyk Halidun el-Qasriň näme kesen gurbanlygy boldy. Şoň üçin bu at musulman diýilýänden köpüsün näme gurbanlyk kesmeli. Bir güne goýunlar zatlar kesmeliler. Olar köpelmäne goýmaly. Şunuňmy? Emma oňala adamlar köpelmäne goýmalylar. O prezidente secde etýän ekenler. O onjuk diýilýän. Hal ýagdaýyň näýlilerini Allah'a şükür diýänmese musulman, o serdara şükür diýän eken. Ödem näme ýeňsesinden çalmalan galaklaň damagyny. Sünnete görä öňünden hem çalmalar olan kyny. Şunlukdamy? Şoň üçin ol hüjjeti nimi? Hüjjet inmedimi?
On ilmi bami, ilmi yokmu? O gurrunları ağırlanıp vermeliler. Sahabalar beden gurrunmur. Şu kitabını hem için yazdı Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah. Şoň zamanasynda hüccetini mi inmedi mi bilýän bilenak mı diyen alim smoklon sözünden yanan. Şoň şu näme eşşeyatin yusemmunal ulema diýdi. Şunuňmy? Olar şeytan hakykatda ýöne men bilýän olan şeytanyny köpçülük olar alim diýip allanýar diýdi. Şunukdamy? Şoň üçin o zatlar allanmalar olanlar. Soň we yekuluna hada dinul hadar we dinuna dinu abaina. Näme? Başwat namada qomali. Dine gelmelilse bu näme? Dinul hadar diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini näme? Hadariň dini diýdiler. Hadari gönüp goçmayan çarwa dälle beýlekiň dini. Çarwa däliň tersine oturumlyň dini. Bular oturumlyň dini, emma biziň öz dinimiz bar. Biziň öz çarwaň dini bar diýdiler. Şey diýe, men özüme diýdi gelli kaka. Näme diýe? Biz çarwa diýe. Biz çarwaň öz dinimiz bar diýe. Arabyň dinini dikmäň diýe. Näme özüme diýilen zat. Şu wagt kim saýalar şonu? Ewliya pir saýalar. Tawhide çağıryan adamlara näme diýe? Hut dawra üçin yaradylan adam şol adamlar diýe tawhide çağıryan. Dawra üçin yaradylan öýdi. Şunuňmy? Gurlayan şeytan lal bolup geden bolsa näme? Lal şeytan boldy. Näme diýe? Biz çarwaň dini we arabyň dinini dikme diýe. Bularam näme diýen eken şoň döwründe? Ya siziň çağıryan diniňiz oturumlyň dini. Biz çarwa biziň ata-babamyzyň öz edimi var, galamy var. Bize şo yeterlik diýen ekenler. Summa yuftuna haula'il maradata. Soň näme fetwa berýänler we ol näme marada şeytan bolan ahunlaryň arasynda, akmak bolan jahil bolan ahunlaryň arasynda näme diýip enne haula'i muslimun. Olar musulman diýenler var. Walau sarrahu bizalika kulli yanqıdatlaryň hemmesini diýenlerin bilenlerinden soňam ahun adyny götürýän, molla adyny götürýän şeytanyň içinde näme? Olara musulman diýenme. İza qalu la ilaha illallah yeterlikmiş. La ilaha illallah diýdim boldy. Subhanaka hada buhtanun azim. Rabbim sen bu näme töhmetden pak diýär. Diňe la ilaha illallah diýip yanqıdatlar edenne de näme? Sen musulman saýan diýerler. Ya ol sen adyndan aýdylar näme? Töhmet diýär. Soň وما أحسن ما قاله واحد من البوادي. ثم محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نعم دي. Şu çarwaların içinden biri geldi diye bir gün tapamda diye. Şoň diyen sözünden gowy söz yok diye. Näme diýdi diye ýanky. Lemma kadima aleyna bizim ýanymyza geldi diye o adam dawatymyzy eşitdi diye. Peýgamberiň dinini eşitdi diye öwrenmäne geldi diye. Semi'a şey'en minel islam. Haqiqi ha toslama yasama dininden näl arasda peýgambere gelen islamdan näme hakikaten eşitdiňim näme diýdi eşhedü ennena kuffar hemmeňiň öňüňizde aýtýan biz kafir ekenik diýdi gone ýan kadam yani we huwa we jemi'ul bawadi özüne we öz çarwada gelip görnüň hemmesini godaňa tutdy diýe adamlar şaýat bolun biz musulmanam däl ekenik diýdi soňam näme diýdi ýene we eşhedü ennel mutawwi' diýdi molla diýdi Araplar molla ya mutawwa diýerler. Ve ýene şaýatlyk berýän etdi. Ennel mutawwa ellezî yusammina ehlel islam ennehu kafir. Bir de musulman diýen molla da kafir eken etdi. Şunuňmy? Ana şoň sözi, ana imanyň sözi. Emma näme bu müşrikçilige, näme müşrikçilik diýip bilmeýän, kafir diýip bilmeýän ol näme howply hatarly adam. Tamma walhamdulillahi rabbil alamin. Şeýsi Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür beýanyny 6 sanak ýerine açıklamakla niyet ettik ve temme diye ve tamamen mollu diye ona da näme Allah Teala Rabbul Alemine hamdu ve sena etdi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme näme salatlar ve näme salamlar aytýar. Hada a'rabi näme açıklaya. Hada a'rabi jaa li ders şeyh diye. Näme bir sarwa arab diye. Şeyh rahimehullah näme sapana geldi diye. Ve lemma arafa el-islam ma'rifatan sahihatan İslam'ı näme durs şekilde näme bilenden soň näme etdi diye şehide ala nefsihi qabla an ya'rifa al-islam ve ala cemaati annahum kuffar. Yani şu İslam'ı şu wagtda bilmeli derejesinden öňkü bilip gelen hallaryny biz kafir ekenik diýdi. Arasda İslam bilenden soň öň ölümde musulman diýenem bolsak ýok biz musulman ekenik diýdi. Menem o wanda kılanan barsy kafir ekenik diýdi. Ve şehide أن المطوع يعني العالم الذي يقول يعني بدن aramızda bize näme innekum muslimun size musulmanlyk gelen alimim ennehu kafir olam kafir eken diýdi. Näme üçin? Li'annehu
hakama li haula'il kuffar bi islam ve ma akthara ashbahuhu. Täwätden näme şun oňa da kapyr diýen adam. Täwätden ol kufra islam dedi. Kufra islam, islama kufur diýmeklige näme? Kafirlik eken. O molla da bolan kapyrçylygyna näme? Musulmançylyk diýip beripdir. Şeyham näme diýen? Ve ma aktharu haula. Şoňalyk mollalar gatykän şu wagt diýer. Gafarallahu lehu, yani Allah Teala näme geçmişde we geljekde näme bolan alimlamaryň hemmesine magfiret etsin, cennet bersin. Ve näme musulmanlaryň we islamyň adyna Allah Teala ona näme hayır jeda bersin we cennet bersin. Laqad bayyana we wazzah. Yani biljek adam üçin, öwrenjek adam üçin beýan edip bilipdir diýe. We wazzaha we açyklap bilipdir. Rahimahullah. Allah ona rahmet etsin. Bize näme galýa? Diňe alaýmak galýa. Bu meselelerde oglanlar bardada düşünýär. Bu meselelerde Şeyh el-Albani eýdidi. İbn Useymin'e beýdidi. Dawa kabul etýärmi? Bu meseleler oglanlar dawa kabul edilenak. Wallahi bu meseleler näme? Dawa kabul edilenak. Bu meselelerde diňe näme diýmeli? Semi'na we ata'na, dinledik we haqqy kabul etdik. We şu haqqa gaýym bolmaly. Şu haqqa düşmançylyk etýänlere migrenmeli. Wallahu Teala a'la we a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Üç goşuk metninde de